Assalamu alaykum hormatly ýaşar. Şuň 2026-njy ýylyň 6-njy marty hepleriniň anyny hoş geldiňiz. Türkmenistanyň demokratik opozisiýanyň kanallarynyň platformalaryna. Hormatly ýaşar, ine şuň biz siziň bilen Türkmenistandaky bolup geçen ýagdaý boýunça guruşar. Alaytada arkadag zamany utordy. Türkmenistan çuňur krizisde pul ýok. Türkmen hökümet näme çenlenok? Öň Eýranyň ardan bahada alýan harytlaryny, az harytlary ýa hime harytlary ýa-da beýle harytlary, ýagny innal bilenok ýa Eýranyň şo ýerden harytlar çalp gelen noktaýa o ýerde uçurup dur. Şo sebäpden bahalar galyp başlady. Intek bahalar galan bahalar intek doly möçberde däl, interim galar. Türkmenistanyň biz bir näçe habarlyk dur, bir näçe habarlar gelýär. Ýaşap bolnok, çydap bolnok. Onuň öňki biziň ýanky durmuşymyz gowy ýaşaýa diýenler indi jaňa diýär, diýedik diýär. Mundan meter biz gidip biljek gelip diýedik diýip aýdýarlar. Ine şo arada gurulmadyr. Muhammed ağa hoş geldiňiz. Salamu alaykum. Salam vatandaşlar. Telefon sentryň ýoluşdy Muhammed Duýaji geldi biziň efirimize. Muhammed ağa hoş geldiňiz biziň efirimize. Şuňky biziň temamyz arkadag zamany bu tordy. Pensiya 600 manat, etin bahasy 150 manat. Ýagny 4 kıla pensiýa puluna 4 kıla etap bolýar. Şonuň bilen günlerini görmeli adamlar. Olam o pensiya Hudaý saklasyn, egerde bir maşgalada 3-4 adam şoňa ýanky zerur bolup otursa, ýagny işsiz zatsız ýa-ki pensionieriň çağırıp otursa şoňa onu 4 adamlyk ýanky 4 kıla et 10'una yetemese onun köpeği yetmez. Yani yetirip bir ay yetirip bolýar. Su bilen diňe yetimler yani çor. On produktosu va kartoşkasy va sogonu va on ukrop petruşkasy va on yani beýleki vitaminler adam almaly hökman suratda. Bolmasa ýaşaýyşyň yani manysy ýok, sen ölürsiň. Ya da kesel bolup ölüp gidersiň. Ine şoň üçin şu ölüme diýrese de biziň ahryman halkymyz şonda da sabrlyk edip otyr, şans berip, ýa-ki iki tane haramzada, iki tane Türkmenistanyň işini gören, Türkmenistan dolun tutup bilmeýän uly tolkunly kriz, ykdysady, syýasy, sosial, ýa-ki uruş krizler gelenne Türkmenistan dolundurup bermeýän iki tane bir kezzap Türkmenistan dolundurýar we Türkmen halky sabrlyk edip şolaryň bir zada garaşýar. Ine şu barada biz gurulmadyk Muhammed ağa. Gurun başlamak biz birinci bilen yani Türkmenistan gelen video gıyret edip geçer, ondan gurun devam eder. Kyn görmesen. Ine Türkmenistan'dan şu video geldi, siz YouTube'larda görün, tümüm şu videonu ya bir minut. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa, ine tijen bağlary şol ýerde adamlar kerpiç goýup, ýa köprü ýasap şonuň geçýär. Ine meniň pikirimçe şu tijen halky gyýgyryp aýtmaly. Arkadagym biziň owamyzda bir at ýatak gur, gaýrat et. Şu at ýatak guranyny on köçelerinden gurun hadýan şu. Bolmasa köçe de gurma şu ünten bermez. Ine biz ýol barda bir näçe videolar görkezýär Muhammed ağa. Häzir Aşgabat daşy ýoly pul bolmasa da ýanky bir gymylap başlatdy. Men kadralar gördüm. Ekskavatorlar gelip açyk bir garadan ýanky işläp başladylar da. Ýol temasy biz goýmaz. Ogluň ýollaryny, etrapyň arasyndaky ýollar, vilayatyň arasyndaky ýollar biz görkezýär durar. Biz goýmaz. Şu iki tane kezzaby ýoly oňupdurmasak biz bütün dünýä jaralyp görkezýär. Arkada şäherni görkezýär we şu ýollary görkezýär. Ine sizi nähili arkada alýar. Ine şu ýaly kartinka ýasýarda bütün dünýäni allap, onun pullaryny alyp, ýani karda girip pullaryny alyp,
şey dip kezzaplyk edip şu pulun yarın den ýa-da oğurlaýar dip bütün dünýä düşünýär. Men başgaça näme etjem bilen mukta bu adam sıpatly bir kezzap adamçylyk bolanmasa, wyjdany bolmasa, şuraya tejen ýollaryny görüp ılgap, ýatman, maşyna binip ahranasyny alman, göni ılgap, hekim aldyryp, ekskawatory getirip, diýje güni 3 günde oňurup gaýtmar şol adam. Milli lider wa, 2 gezek gahrman wa, 1 gezek gahrmanly prezident wa, bir topor 2 bolup näçe kitap, 60 kitap ýazdylar, 2 bolup şuraya bir adamlar var bunu şuraya tejen ýollar ama. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Bir komentar berseň sen. Şu kerpiç bağlığına da şükür etdiýär Türkmen halky. Kerpiç bolmada näme ederdi? Ayak kalana sudan geçmeli bolardy. Şol üçin watandaşlar birinci lozing gıygyryp aýtmalylar şu atly. Hemme stroyka diýende ýatyrmalylar. Hemme pulla halkyň bäfi düşün, halkyň mümkinçilikler etmek üçin, aýlyk tölemek üçin, halkyň hal ýagdaýyny goýutmak üçin sarp edilmeli. İnni demmeýlek bir köpük haramlardan eline berilmeli, guruluşy eder ýa-ni. Men aýtjaklarym şunlar. Dogry aýdýan, men ine şeýle bir maslahat berýän. Şul 2 sany haramda bir ýerde çäýer açda, bizden barman. İkinciden şol giden soň ýakyn şonu. Şoň obyektdan gerekkä. Düşünsün halk nerede şuna. Onların diktatorlar güç görmese seni şu odunda yok. Senin kazabında da yok. Yani şu ýaly halkymyz sabırlyk edip ağlap uğlap ýöre bolyn. Bunu hasam eden o. Ýöne 2 san gahrman turup şol obyekti ýakyp görkezse, başga bir obyekt açsa onam ýakyp görkezse obyektler durýar. Gün halky ünsürliýär. Biz gynansaňam bir şeýle bir jostky hereket bir ýerde görkezämesek bize üns bermeýär. Dogry düşünün. Bizim halkymyz 4 milyon 700 000 adam. Şu 4 milyon 700 000'den gahrmanlar çykmaly. Biz bir zat etmedik. Men sizi barıp obyekt ýakyp bir jenadi işlediň diýip aýdamok. Ýöne bir nägiliňi görkezmeli. Ine serdiň, häzir produktdan bahat galdy. 2 günne galdy. Et 150 manat. Hani wideler? Hani bazara gidip görkezýäňiz we prezidenti ýüzlenýäňiz? Men şu 150 manada näle ýaşamaly? 600 manat pensiýam bar. Men näle ýaşamaly? Inanyň Fransada ýa istendik Ýewropa döwletlerinde şuraya bolunmasa, eýem öýünden gulugyndan turup köşke akylyp ýanky plasa kelip kellesini çapardylar. Halk bolup. Suwda da garaşman, hiç da garaşman çapardylar. Çapdylaram. Olu paçany näetdiler? Akydyp göni ploşetde ýanky aýalyna öňüne çap goýardylar. Ine bu diýmek näme? Bu diýmek prezidentin, milli lideriň, 2 gezek gahrmanyň, 1 gezek gahrmanyň, ýazyjyň, astrolojyň we çopondan tapagy ýok diýdi. Konstitusiýanyň hemmemiz deň. Egerde saýlanmy çynownik bolup, prezident bolup, giýje güni işlemeli. Şu ýaly köçe bolmalylar. Maskaraçylyk 2 gezek gahrman bir, beýlik 1 gezek gahrman şu ýaly köçeler bar. Muňa serdiňe bir utanç. Şunu görseň ağlasyň gelýär. Ine türkmen halkynyň bolşuny görseň ağlasyň gelýär serdiň. Öden bazar halkyň barýan ýeri, hani hekim, hani vilayet hekimi, hani etraf hekimi, hani polisler, hani emhemeler. Muňa serdiň, maskarçylyk dämi? Muhammed ağa, men sana bir zat görkezdim. Ine serdiň, halkymda şeýlik etýär. Men şu kezzaplygyň edýän işini görkezdim size. Häzir. Ine bir kezzaba ine şuraya ýygnaklar geçýär, el çapyşyp ýygnaklar geçýär. Ünsür. O ünsür şuňa. Ara masata şeýleýim. Şeý meseleleň bir näçesi ara alyp döwletimizde hukukçylyk we asuwdurlyk üçin harby we hukuk goraýjy daralan maddi enjamen binýadyny berkitmäge hemde işini hasam kemilleşdirmäge diýişli meseleleň bir näçesi ara alyp masata şeýleýim. Ine Türkmenistan. Ünsürüň. Siz bir zada garaşýaňyz şulardan. Bir kezzaba öňe çykýar, beýlik kezzaplarym el çapýar. Bular wara hemme işini taşlap ministr bolup gider. Raşid Meret ýaly ýalwarar miýde türküň ýydına baryp şöyle ýykylar, baryp şöyle pul berer. Emhemeler gidip 30-50 adam gidip bir zan Abdullah'ny alyp gelmek akitmek üçin.
ya da Alişer alıp gitmek için bunu var spets operasiya ederler. Yöneticining ýoluna oňurmak üçin ünsön bermediler. Näçip bizden ses çykanok. Ünsöriň Abdullahdan ses çykdymy? Bütün ministriyasy bolup gitdiler. Sizden ses çykýarmy? Sizin işiniz düzeler. Siz ünsde de yok, siz fokusta da yok, siz hiç yerde yok şunun için. Ünsöriň gece gündüz ýygnaklar geçirýärmiş. Ayda 2 kere hukuk geňeşine geçirýär. Ey olur ýa hukuk geňeşi bilen sen ýa-ni yksadyýaty dolandyryp bilen o hojalyk işleri. Bular how eline pirak görmedik. Bular köçäň ama ol bilen ok. Näme diýär? Ünsöriň Hormatly Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Şuňda Türkmenistanyň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynda şoýlyň 2 aýyny alınıp barlan işleriň netijelerini serederiz. Ýurdumyzyň ýaragly boldy izni gurra bilen ok izni diktat barya kabinet ministri. Yani howpsuzlyk geňeşi. Ünsöriň Muhammed ağa. 2 aýda edilen işler onç. Biz o yıllar boyu naruşenyaları, konstitusiýa işlerini ok, kadiyetleri işlerini ok, ýokary sudy işlerini ok, konstitusiýany işlerini ok, ombudsman işlerini ok, çinovnikler işlerini ok diýip material baryny berýär. Bunu bolsa ýygnak geçirip gül ýaly hemmedat ýa-ni halkyň nimetini gözüni baglaýar. Nämen ýygnak geçmeli? Sen şu ýerde biz bir näçe materialy berdik. Sen şu ýerde bara bu kurduňy ýygyrtmaly häzir. Gyýryp her kimiň etini ýemer şu ýerde. Näme çykanlar bolýar? Näme şine Hoca Durdy Şyhyýewiň 2 dogany basyldy. Hiç kim tapman 2 dogany basýar. Siz o näme diýäňiz diýip bu kurduňy ýyrtmaly adam robot ýaly gurulýar-da otyr maňa aýdanlary şu ýygnakda da ýok. Öňünden zapis edýär-de gidýär. Ondan bularym otyr näme ýanyna bir orunmasary geçirýär. Ýygnaga olarym otyr ýazyp otyr. Ýygnaga da baran okşur. Şu ýaly bir ey bir spektakl Hudaý saklasyn. Biz şundan çykyp bilmeýär, biz galmasak bolmaýar, şulardan diýip bilmeýär. Bu haramzadalardan. Başgaça bolmaýar. Muhammed ağa, sen näme diýýäň? Murada Teret şu howpsuzlyk ýygnagy geçirýär-de. Howpsuzlyk, ýani howpsuzlygy üpçün etmeli adam. Allah aýtsa şu adam İran'ın teröristleri her sekundda Türkmenistan'a geçip ziyan getirmek mümkün. Aşondan şolun öğün almalı kimle? Aylığı arende cayını yetenek. Bu ofisierle olgun adatlık radiyetine. Men aylık alayan ya 400 manat diye arende bir komnatlı cayı arende pulum yetenek diye. Ece kakam diye öttürüyen tavuklarının yumurtkasını, önlüklerini öğünden bana uğratıyorlar diye. İnne şu, bir insan uğrayacak mı? Saldatla aş, bitlep yatırlar. Ece kakaları çörük iyi vermediler, ağaçlığından ölüyor. Şöyle koptuluk için erilecek. Koptuluk kulluklarının işgərleri, onun bar aladası ondan bundan pul almak. Şol koptuluk için edilecek. Afiterle yatacak yeri mesele. Kredit alıptırla doğrulen beriptırla 50'likte cayı pat persende şol öňünden tölemelsin alıptırla birinciden adamlardan. İkinciden her ayda banka bermeli pulu var. Şon tölepin ben ala dedip böyle. Şuna ne ettirip koptuluk için ettirler. Ola İran Hodro Edarati, İran Hodro Edarati ofisi, İran'ın Kulturnet Sentri duruşuna hemmesi agentleri İran. Aşkabat'ta biznesmen burada İran'ın agenti. Şunun 34 yılın içinde bir tuvar adamları İran'a gidip terbiyeleyip Türkmenistan'a getirdiler. Şuna gelip şular bağırlamaya okuyun var mı kadiyem? Hemmesi öğleri İran'a satılan adamlar. Şuna ne ettirip bir vurduk oracı. Ondan dili kıyıska. Şunun için bir koptuluk yerine dine bir kim için? Muhammed Düyece'ye neyme çare verdin, Murad'a neyme çare verdin, haydi aktivisti getirdin, aktivistin kardeşleri, şunsun ne gördünler bulan koptuluk oldu.
Ne yurdun ýagdaýyny, watany, kanunçylygy dikeltmek üçin. Kanunçylyk dikeltjek bolsa birinciden şol kanuny ýerine ýetirji, kanuny düzgünlere seretýän adamlaryň özü gowy ýaşamaly. Şola dastoyny ýaşamaly. Şola dastoyny ýaşamasa, kellesini qallyryp gezmese, nätir kanunçylygy ýerine ýetirsinler. Sudýaly näille adaletli çöksünler özleri aç. Kazanyan yere döşü alyan aylığı. Başka yerde işlemeye de hakkı yok. O zaman şöyle nedir adaletli çözdü. Aytın diyelanı bir illet yerine şundan pul kazanıp olur yani. O zaman ne hemen üstünde sen kovpsuzluk hakkını vururum edecek. Bizim burada vatanda yurdumuzun yağdayı. Sesin yok, sesin yok, sesin yok. Men pikirimçe Muhammed ağa hopsuzluk, yani hopsuzluk buluğu. Öýler hop aslında. Näme sen şeyler? Ya produkt yok, pul yeten ok. Öýler hop aslında birini talap ýaşaýmada ýaşa bilen ok. Bu şunu geçirýän ýygynaň gülkünç. Ine men häzir ýene bir söýleýin. Ine ünswerim. Ine hormatly ýeşer ünswer terdiň şuňa sebäbi bu bir has gülkünç zady men häzir düşündiren. Ine ünswer terdiň bir minut. Bu işlerinin bilen serkada başlı Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň meclisiniň gün tertibine geçip. Ine şurada oturan adamın hemmet hopasında. Birinci batalyanam şola. O birinci batalyanam şolar. Bu hopasını tep onun alyan pullar, aylıkları iýmene ýeten ok. Dolandyrmany ýeten ok. Şu hopasında bolansoň halky talamaly bolýarlar. Ol iň aňarda oturan Kezzap Serdar Berdimuhammedow bizim seslerimizi oglak gelen ýa-ni adam kakat tarapyndan gulağından tutulup goýulan ýa hiç kim tarapyndan saýlanmadan adam onun hopasynda. Onam ýa aktivistler iýje gotdy halk bilen. Hemme hopasynda bu hopsuzlyk geňeşi geçirýärler. Hopsuzlyk geňeşinde de bular näme diýär? Bize häzir hop ýa aktivistler hop döredýär, şolar näme getirip bolýar. Başga problema çözülen ok. Metçide var mella, halklı metçide var mella. O halk metçide var malla. Ay garaz bulun alyant çözgüden hoplu çözgü. Sen birine bir musulmana metçide barmalla diýsen, sen ölüp bilýär. Sen kellene ýa palta bilen hep bilýär. Onu men Allah'ymyň ýanyna sen kimden men Allah'ymyň ýanyna barmady ýaly eder ýaly. Şonuň diýýän adam hoplu zat halka. Bizim halkymyz şeýle bar. Bu Muhammed ağa men burada da edýän, ine men köp ýaşadym da Türkmenistanda. O aýlanyp çykdym. Ýa Daşol vilayaty, Lewap vilayaty, Balkan hem ýerde aýlyp çykdym. Bir topar dostlarym bar, biznesmenler. Ine burada da edýän, bizim ýaly sada, sabırly halk dünýäde ýok. Bolmasa şu diktatorlar bolmalylar. Halkyň içine bir därerak biri bolsa hem diktatoryň kellerini alardy. Şu däreregim ýok da bizim içimizde. Tavırlar. Bizim halkymız, ünswer, bizim halkymız şuraya sabırly, şuraya hormatly, şuraya hormat goýýa, salihatly, şonam emhemeler, kezzaplar tapylyp emheme polisiýa gelip, şu halkyň gözüne oňarlar. Onan sen, şuraya bizim jemgyýetimiz, bizim halkymız agyr ýagdaýda. Ýagny ruhy, duhy we şonun ýanky syýasy agyr ýagdaýda. Ene sen men bizim çykyşlarymyň manysy şu ruh berip, şu ýanky beýle halklar ýaly ruh halk etmek. Bizim başga ornumuz ýok. Başga bizim başajak zadymyz da ýok Muhammed ağa. Ruhlandyrmalar. Ornumuz ýok. Şoň üçin ine biz halka mesaj berýär gepleşikde. Adamlar onu balçalynan adamlar de gutoron kezzaplar atal ogul. Bu adamlar ölüp ýa-ni çinovnik ýerleri aldylar. Bire nemäni öldürdi? Niyaz öldürdi. O ata diýen Niyaz atam görýänler hansiz? Sizin ataňyzy ine Gurbanly Berdimuhammedow öldürdi. Näme galaňyz ok? Näme şaýdaňyz ok? Näme saprotivleniýeden ok? Näme ýa-ni bizim atamyzy öldürdi. Ataňyz ölenne uğla baglaýadyňyz. Häzir bolsa o adam ýatlynyk, şonu ölen kezzabam özüne iki kahraman bolup getmiyor, at çapıp zat edip sizin üstüňizden gülüp dur. Hani siz?
Hani ya diňe aglamany bilýärsin biz. Biz görüşüp bilen dokmy inni? Inni halk görüşmeýän halk ýitip gitmeli. Inni ünsörüň dünýäde bolup geçýände bir döwlet görüşüp bilmese, onda başga döwlete ýanky şu döwlete hyzmat edýär. Başgalaçy ýok. Şoň üçin biziň halkymyz öz yerini almaly. Yıllar boyu 36 yıldan beri bizi edip gezdiler. Inni biz hökümet etmeli. Başgalaçy ýok. Balans vermeli. Şoň üçin egerde kanun bozulsa yüzünden tutun, yüzüne tüýkürün. Şonu presleýedi dedin. Şonu üstüne şu yazmaly bolsa ýazyn. Video alıp bize verin. TikTok'a koyun. Biz özümüz alırız TikTok'tan. Yine produktlar galdy Türkmenistanyň habar gelýär. Murad aga aýtber, beýtber. Biz aýdar. Hani TikTok'ta bakalar. Hani TikTok'ta agry ýagdaýlar. Hani TikTok'taky ýanky maglumatlar. Eger ýagdaýyňyz agry bolsa. Biz ýöne söz bilen aýtsak hiç kim inanmaýar. Biz videolar ökölmeli. Biz misallar ökölmeli. Biz onu jemläp başga döwletlere uğratmaly. Döwletler bize kömek etmeli. A biz nähili görüşelim? Ýanky diňe siziň sözüňiz bilen. Uglap jaňa diýerler. Murada ýaşap bolmak biz ölmelimi? Ölmeli. Görüşülmesem ölmeli. Durmuş şoňa bardy häzir. Bolly. Ine öň Türkmenistan gürýaly hemme zatba ýaşap bilen ýaşaýar zat diýenler inaglyýar. Diýedik diýär, bolly şo diýär, bu tordy diýär. Siz inni geldiňiz şoňa, biz onu kesgitlek goýduk. Bu tordy ho, bankrot, gününden kıyınlaşaýar, martdan başlap aýlyk berilmeýär. Ýyda galyp balýar aýlyk. Eýem hani arkadaş şäherinde 3-4 ay aýlyk alanyp. Doktor häzir uçup gider, görürsüňiz. Siziň manadyňyz öňüm zero. Häzirim mundan beter ýene bir nol bolşular. Doğru düşünün. Bir zat etmeli. Beýle ýatan ýerinden ine gurbanyp bir zat çözmeli, düýüç çözmeli, Allah'ul çözmeli, talip çözmeli, aktivistler çözmeli. O bize oğlap alkyp ölüp böler. Siz kaçan turup bizi gollajak? Kaçan turup öz hakyňyzy aljak? Kaçan turup bizi ýaly görüşjek? Ýaşaýyp gezjekmi uğlap? Onda uğlayan halk diýeli bize. Türkmen halk diýmeli. Uğlayjy halk diýeli bolly. Bir topar edermenler TikTok'ta, bir topar YouTube'da edermen komentary ýazýanlar, bir topar oturup akşamna ýanky giýje ony gıýbat etýärler. Biz durmuşymyzy kesip demeli. Durmuş gıýysa, biziň wagtymyz ýok köpden. Men bilemok, mena ýetişemok. Gündüň diňe ýanky etmeli işden beter edýän, super efektiwne edýän, şonu da ýetişemok. Siz hiç rahat etmän, durmuşyňyz gülýal bolmaly diýip pikir edýän. Bolmaz hiç wagt. Sen jaý gurjak bolsaň, bir çykyp fundament galmadan jaýyň öz gurulmada, ýa goňşyň gelip gurmada, ýa da Murat Gurbanov gelip gurup bermede. Mümkin näl. Sen hereket etmeseň, ýagdaýyň gowulaşanok. Döwlet meçhörüne de maşgala meçhörde ýaly, oň tapawuty ýok. Doğru düşünün. Döwlet biziňki şul ýanky çüýrük dokum şu döwlede goşandy ýok. Bir köpük goşandy ýok. Bir ýanky gowy edip halka goşantylar ýok şularyň. Doğru düşünün. Biz şonu düşünürjek bolýar. Şolar bir gowdat eden bolsa, inanyň biz saýrardyk. Gidip Amerikan pasolsu ýanky agzyna dıkardyk informasiýalary. Ine Türkmenistan gowy diýip. Aýdara zat ýok. Maskaraçylyk. Bir şu kabinet howpsuzlyk deňeşiniň Muhammed ağa. Ha. Men diýen, sizem bir goşunt goşdyňyz, ýanky neme bolýan zatlara kabinet ministri geçirip otyr. Şo ýerde howpsuzlygy biz absurdat etdik. Inni iýden sedin. Bul intek hemme bar zat däl. Bular oturup çykyş edýär. Insan
arasında çıkış edip düşündürýärem. Ine şey etdik biz, beyittik, hopsuluk gene şeyli bolly, beýle bolly. Düşündürýärler. Her bir minister düşündürýär. Serdar onu Yaralı gepleşip geçýär. güçlerinin bilen serkada başly hasabatlyklap Türkmenistanyň gümrük nokatylaryna, gümrük düzgünleriniň gerza edilişine güdüçi etmek boýunça alınıp barýan işleri netijeli dowam etmekde taşardy. Men şu ýerde bir zat görkezjek goýan, hormatly ýeşer. Ne dedim şuňa? Şuň başyna dedim. bir neçesi aralyk maslahatlaşylaýym. Hormatly Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Ine dedim şu kadra dedim. Ine şu adam şeyle otyr, bu adam beýle otyr, bu. Inni kadra dedim. Ine 14 fevrallyk kadrlar. Dedim şuňa. Asam kemilleşdirmäge degişli meselelerin bir neçesi 14 fevralda bolundy şunu dedim. Hormat Gördüňizmi? Şu adamlar ýanky şu suratda ýaly otyrlar. Ine şu adamlar edir şol ýygyder ýaly otyrlar. Siz diýerdiňizmi, rada dogry her kimiň ýeri bar, her kimiň nemesi bar. Dogrudur welin. Şu geplerini de şory ýar gepleýär. Ýanky ütkeş kıratlary ýok. Ýanky mysal üçin ine häzir sen Milhopdan başlayan, ertegi ýygynakda MVD'den başlayan. Yo, şo burada. Onuň sonra berilýär. Bunu ýygnak geçirýärmi ýa bir mantal edip goýup? Bu näme edip ýör? Ünswer, Muhammed abi 14-nde set ünswer. hormatly Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Eşitlerem şol. Muhammed Şuňda Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisi ine gördüňmi? Evet. şuňda 14 ne? Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Ine set şu kadar set. Ine set. Ýurdumyzyň harby we hukuk goragy edaralar Evet. Ine set şu kadar ve şu kadar deňmi Muhammed abi? Diýdi. Ay, men iýdigler diýetdim o. Ya zaten. Şu bir montaj edilen 14'üne şu burada ýanky näme aýtsyn o görgüli, gulugyndan tutulup boýully. On howpsuzlyk geňeşindäki ýanky serketdäki adamlaryň, MHM we polisiň we prokuraturaň tapagy bilen o. Edýän işleriň ýanky fiýde post diýilýär-de, şu postunyň etmeli işlerini ýatyp berdiýdim, şonu bilen olmadı. Onu ýygnak geçirdim. Şoň üçin montaj edip goýulýar. Bu bir kino diýsen bir gülkiň hem tutýar. Aglasyň hem gelýär. Bizi idiot görýärler. Şu iki sany idiot, bizi idiot görýärler. Olum hiç. Ýene bundan beterini okudyn. Evet Muhammed abi. Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunmatary Ata Halibow. Hem de welaýatleriň häkimleriniň atlaşmagyny iş maksadyna geçirdi. Onda ýurdumyň owa huzurly toplumynda welaýatlarda alınıp barýan işler bilen baglanyşykly meseleler garaly. Hormatly prezidentimiz ýurdumyň owa Şunun şeyde. welaýatlarda alınıp barýan işler bilen baglanyşykly meselelere başlanýan iş maslahatynyň gün tertibine geçip ilki bilen Ahal welaýatynyň häkimi Nur Murad Ötezberdi. Häkim welaýatda dowam edýän mögsümleriň owa işleri barada hatabat berdi. Belençiýali welaýatda Ine set Muhammed abi. Ahal welaýatynyň häkimi çykyş edýär. Ine men Ahal welaýatynyň ýagdaýyny görkezýän terdim. Şu näme daklad edip bilýär? Ine şu zatlar baka, şu näme aýdyp bilýär? Şu ýerde işden gitmeli adam. Şu ýerde günler uşluk edip basmaly şol adam. Ine Ahal welaýaty. Entek dige bir owa şol ýa bir tejen. O olaylan sana biz her ýerde görkezýär. Ine Ferit Muhammed ağa, ine Ahal welaýaty şu zatlary görkezmeli, şu zatlary Serdar Berdimuhammedow şu gulugundan tutup gün akydyp tejeni görkezmeli, ýa ýüzüni şo suwa batyrmaly. Karanlykda niýe edýäň sen? Kime hylmat edýäň sen diýip. Onu ýalda atmaly. Bunu ýöne diňliýär, kartinka diýär. Olara heder edip gidýär, korrupsiýan dowam etmeli. Beýle karanlykda da bir gede kahraman gidýär-de ay mene şu gedek geçirdim ay. Gülýaly, kakadan jaňa diýär. Gülýaly geçdi. Hemme zat gülýaly boldy. Şoňlaryň boldy. Yok.
Häkimle Serdara aýtýandyr. Ay geçiriverden aýödüm diýendir de. Men burak pul ýygyna aýdym. Ine buna näme diýjeksin? Bir komentar ber. Ay yo, men Ýa-da buna näme komentarya men işim bulary düzeltmekde, bular ayırmak, bular haram. Haram da halka yol başı bolup bilme. Bulardan din molýur. Bulan niresinden aklaja. Dırnağından tut taş, baş taşın eçelin haram pullunu yadalan. Ondan bular yok etmiyor. Şol için halka men aýdy etmem gelene. Bular din mol diňe, din mol. Görşüni şuun neme Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministeri İran'ın pasolstwasyna barıp bir şeytanın ölünni kıynanç bildirýär. Ödüm şu düğün öňün Türkiye raket attı şu şeytanlar. Azerbaycan'ı vurdular, mektebini, Grajdanski aeroportunu vurdular. Abla da varıp şu da şoňa kıynanç hatyny bildirjek bolýar. Yani şeýle derecede korku. Binamız, bivejdan, arnamızı yok. Yoksa iyi bolmany, şu gitmelilerini, şu neme berdi, Muhammed berdi, bolýa kıynanç hatyny ýyla. Yöne Türkiye, Azerbaycan'a hücum edenden soň barmak gereği yok. Şun yanak derecede binamız adamlar şula. Güýçlüler gorkýarlar, ejetin tatmana taýinle maňa zat diýmesen bolýar. Şol edeni işi bilenem, yine beter etýär öz ýagdaýyny. Yani bu gorkýar balamna sıçypdy. A biz näme etsek şonu bolýar diýip görşüler nätir burşuny İran. Bu ýagdaý şulara biz canymyzy, wejdanymyzy, ýurdumyzyň baýlygyny, öz namysymy şularyň eline tapşyrypdyr. Bizim binamyz şulara tapşyrandyr. Şol üçin hem közenýär. Häzirki ýagdaýym hiç düzelmeýär eger şu hökümetiň üstünde otursa. Ne ýurdu şu gora bile ýa aýtdy. Aş saldaty nätirpden ýurdun goradyr. Ofitserleki pikir etmeli nätirip ýurdu. Goramaly, onun işi öýüne baranda nerede ýatjagyny bilmese, näme ýejegini bilmese, kimden çöreğini alıp bilmese, nätirip ýurdu gorasyn. Speslužban işi öz kreditanın pulunu tapşırmak aladası olsa, iyice ışık çöreğip aladası olsa, o nätirip düşmanları gözlep tasıp bilecek diye pikir edip bilecek şolu. O pikir etmeği okuyuptu da olur. Ondan bulardan din malı mırad ağa. Oya iyiden devam edelim Muhammed ağa. İntek biz o temalara geler intek. Yani iyiden devam edelim. Yani şu halktan gelen ardalar var. Şuları dinledeyin halkımıza. Yine hormatly ileşler. Ünsverin. Türkmenistan'ın hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Biz size yüzlenmemizden devam edýäs. Hormatly prezidentim, bizim işimizde birden bir kanunçylyklar boldy, galp hereketler boldy. Men şolaryň içinden bir esasy birini aýdasym gelýär, bize gaty gynanlardy. Ştaýda men birinji tapar maýyp jigemmada, ene çağalykdan maýyp. Biz şu çağa hoslar bellemek barada biz meýne tarap gadyetini arda bilen ýüz tutduk. Şonda 8-nji aprelde bu çağa hoslar bellemek barada gadyet mejlisi geçirilipdir. Ýöne näme üçindir bize habar bermän, şul çözgüdi çıkardılar. Näme maksat bilen edenlerini häzir men düşünürk geçjek. 8-nji aprelde şeýdi gadyet mejlisi geçirýärler, bize habar bermezden şu taýda bir sana adam amma wekil amma biz şol adamlarym görmedik, ýüzüni hem görmedik. Näme maksat bilen etýärler, ene ikinji peçadan basýarlar, 9-njy maýda biziň elimize berýärler. Bolýa biz başda bu işleri düşünemiz oktuk, ýöne Allahyň ruhsaty bilen hemme zadyň üstü açylýar. 8-nji maýda raýat işe seretdi, ödem şabr kady, ýanky jigime hosar bellemek barada çözgü çıkaran kadyň özü raýat işe seretdi. Şol raýat işe seredende ýanky jigime şol gadyet mejlisi geçirilýär diýip habar beripdirler. Ýöne men jigim näweli sebeplere görä gelmänmişin, ene şeý diýip şu çözgüde ýazdylar.
birgiden bir kanun galp hareketleri etdiler. Görmeýänem bolsaňyz görüp goýun ine. Siz görýäňiz meni çağalykdan maýyp meňjiyim. Siz eline ola hateken çörek bereňizde de şoň çörekdigini bilen okşa meňjiyim. Bir utanyň açyk etýän işiňizden. Bolýamyna şey diýip ýazypdyrlar. Bizem muň ýyzyna bellik getirdik. O çağa hiç sada düşünen ok. Ine özüňizem 8 aprelde hosar belletjek bolup çödüğü çıkarpsaňyz şundan biziň habarymyz ýok. Ine şo barada biz bellik getirdik boli. Dogry diýbem kesgitnama çıkarp berdi özüm şo bir qady. Şu kesgitnamany maňa bermejek bolup bir jan etdiler, kösediler. Ýöne nädip berenlerini bizim etrap qadýetin özü atga gülýänler. Bir gezekdäl, iki gezek şular ýalyk ýagdaýlar gaýtalandy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow haýyş etýäs biziň işimizde adalet bolsun, adalet isleýäs, bir adaletli garap bermeňizi haýyş etýäs. Ünser muhanda şöyle ýazylgy. Ýokary qadýetin başlygy Birinç Hoja Guliýew biz men etrap qadýetin qadysy Amanjaýewa Laçyn. Ne şol Birinç Hojam Guliýew ine şöyle otyr muhanda. Ünser. Otyr şöyle. Ne şoň aradyna şol adam bar. Şunu oturup ýygnak geçirýär. Halktan şeýle bir ardalar gelýär da. Biz menden köp gelýär şondan. Awa iýide ýüzülen ok. Bular bolsa hoplyk geňeşine geçirýär. Näme geňeşi, näme diýerler? Şo bir montaj videolar, ýa-ni oturup el çapyşmak, zat etmek, bular el çapyşmakda ýarşýar, başga edilen zat ýok. Muhammed ağa 2 edek aýda hoplyk geňeşine geçirsen, hökmen zryf bolmaly, ýagny effektivность, ýa-ni iş, kanunçylyk zatlar ýürüýte, ýa-ni guglaşyp zat edip zryf bolmaly, ýa-ni üýtgemeli, ýa-ni düýünden üýtgemeli. Bular ýyllap 2 edek aýda hoplyk geňeşine geçirýär. Diňe aktivistler ýygnalýar. Aýdanlar ýygnalýar, ýöne meseleler çözülenär. Muňa näme diýjeksin? Aktivistler ýygyna bilmer ol. Oňam soňuna ýetdik biz. Inni elleri bilmer. Hany göreli inni elleri jok bolsun şular. Türkiýede prokuratura tapşyrdylar. Şol Türkiýe polisiýasy da alyp giden. Şolaň hemmesine ýygnarlar. Inni dünýä üýtgedi murada. Häzir biz hemmelik ýetirdik bu zady. Türkiýe devleti eger özüni şu karamdadadan daşlaştırmasa Türkiýe devleti bir cinayetkar bolýar. Şoň garşyna da bir cinayet işini galdyrýar. Inni sudepni prosese geçti, hemme zat bizim elimizde bar. Ya şunu bizim peýdamyzda aktivistler getirmeli Türkiýe, ýoksa Türkiýe özü Gagsyky sudda jogap bermeli bolar. Özlerem şoň agdasy. Европейский суд по правам человека önünde jogap bermeli bolar Türkiýe. Şol üçin gitjek ýeri ýok. Şoňa da düşündi Türkiýe döwlet. Şunu bir parlamenterin agdasam döwleti jogapkärçiligi. Han nirde şola tapam jogap berdi. Şol üçin gitjek ýeri ýok bolar. Näçe geçirse geçiriversin. Any göreline aýrylyp gitýär aktivist. Yok, bir deme ýa-ni bagşan goýun. En atamyny mutlugyndan tapan ok. Bizim bilimlerimiz. Ýagny hünärmetlerimiz we bizim gidişler, bizim görkezler şular. Näil görüşleri, näil etip bolýar. İnşallah görkezler. Pardon. Muhammed Muhammed ağa indi kadra tet. Yo iyi de turamızda ne ettiğiniz? Nemçü. Nemçü işte yemeğiniz. Dünya tek bir ülkede yaşanıyor. Bir yanda, başkentte, ışıklar altında düzenlenen gösterişli Kitsojejo festivalleri. Diğer yanda ise, o şatafatlı törenlerin gölgesinde kalan, açlık çeken küçücük yürekler. Güçlü ve sarsıcı bir kapanışla gerçek gelişmişlik, sadece parıltılı sahnelerle ölçülmez. Bir milletin asıl başarısı, her bir evladının karnının tok, geleceğinin güvende olmasıyla ölçülür. Geleceğimiz olan çocuklarımızın çığlığı, hepimizin ortak sorumluluğudur. Öyle değil mi yani? Emine. Ine gynan taňam muhim da görýärmi? Mesela bir kadro okuyun, häzir gow kadro okuyun, şunu bir ünsür. Bir haramdada şu ýal çağlar köçüde bolmaz ýaly,
söz berýär. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kagazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Türkmen halkyna dogruçul we hyzmat etjekmi, hiç hyzmat etjekmi? Gasam edýär. Ine diňler. Şu gasamly gurur onu. Häzirde hiç wagt o gasas kıyamata galmaýdy. Bakaramdaýdylar çeker. Şu ýaly çağının göz ýaşyny görübem. Şoňa işler etmeýän bolsa, şular pulny ogurlaýarlar ede. Şulara bermeli pulny altın tualat buraya karamdadan gıydı. Aha şu karamda. Şol için bu karamdadalar ne emetsin? Kem yenek berinden gıydı. Şu çağa nemesin görmedik karamdada şuları görüven. Şu karamdadan karşına sesini çıkarmadık. Adamlı binamız bir vecdan. Küçücük yürekler. Güçlü ve Görýän Muhammed ağa, ine şu kadrly görüp bara. Men eger prezident bolan bolsam, giýje görsem, günü şu operam çağırman, taksy çağırıp, günü giderdim tapardım şoly. Geleceğinin güvende olduğu. Ey, muň vicdan ýokmy, bir nefsi ýokmy öz halkyna? Şu ýal çağıly, Türkler aýdyp ýörmüni. Türklere eýem ýetdi şu zatlar. Eger biz Fransadan şu zatlar görkezýän bolsak, sen kimin prezidenti, sen hem habaryň ýokmy işlatdyn? Habaryň bolmasa gün bol ýok bol. Bir haramdada diýse, men şu zatlary Ramazan aýyna aýçakka bolýan bolýan Muhammed ağa. Yo, şunu gördüm. Olmayan, şunu gördüm. Ondan ağlamalı oluyor. Yine bir kadro köjekse yine yani bizim bir vatandaşımız ya bir minut. Assalamu alaikum hormatly prezident. Ya bir minut. Assalamu alaikum hormatly prezident. Ayhan çüni diýen aladalaňyz üçin köp sag bolun hormatly prezidentimiz. Alyp barýan işleňizem rawaç bolsun. Täze alyp berýän teňkalaňyza da köp sag bolun hormatly prezidentimiz. Men 2025-nji ýylyň kepegini almak üçin galy önümlerine bardym. Olaram raýat kabul edenak diýe telefon arkaly gürleşdirdiler. Baragam ýerle gelip kellämägitmi, doktorda özüňi seretdirip gelýär. Doktorda men seretdirmelim ýa gallaň başlygy seretdirmelim, adam döwletmişin. Kömek etmeňizi haýyş etdiň. Men şo boýunça Tejem prokuratura ýüz tutdum, Gülşürni bir kabul etdi. Arzan boýunça işlejek diýdi. Arzan boýunça ardadanam netije ýok. Tereden aklaram hiç zat kanagatlanarly, maňa hiç ýerden jogap ýok. Hormatly prezidentimiz kömek etmeňizi haýyş etdiň. Hakimlik kabul eden boldy. Ýa mazlurmak üçin haýyş etdim. Olardanam netije ýok. Belli galan bolýarlar. Hiç ýerden netije ýok. Polisiýa bardym. 10-na geldi. Sagat 10'na geldi, başlyklar ýygnaga gitdi diýdi. 10'na barsamam
Gaýtyp ýene ýygnaga gitdi diýerler. Diňe şeýdip ağlap wagt geçirýärler. Kömek etmegini haýyş etdiň. Bolanyň bolup dur, bolmadyň bolana. Gapdalymyzda prut gazyrýarlar. Näme gören aklar many. Yani barly adamlar 6 aýlap saklaýar. Hormatly prezidentimiziň gyzyl pula satyn alýan tehnikalarını. Näme gören aklaryny suwa darany. Dışa geldi diýip biri var. Ola mana özi hususy ýaly edip yer alan bolup Bağlaramanyň bärisinde zekeşlerine çenne gazyrdy. Näme suwa dara gören akmany. Suw ministrlik gören akmany. Daýhana da bolsun etmeli, bir kömek etmegini haýyş etdiň. Hormatly prezidentimiz alyp barýan işlerim ora bolsun, janyňyz sag bolsun hormatly prezidentimiz. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Ine Muhammed ağa muňa näme diýjek? Ine daýhana, intek daýhanyň temasy gatuldy. Ya bir topar maglumatlar bar, men daýhanlar boýunça intek elim degen ok. Häzir şol İran'ın ýanky meseleleri wajib. Şöyle boyan uruş gat wajib. Türkmenistan şoň üçin intek elim degen ok ýöne. Daýhanyň meselesi has iň agyr mesele. Oň intek dek geçer. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Şu zat bar, burada diňe Türkmenistan'da var. Bende maskara bolup böldi. Bende men ne yığınan hasılmın kepeğini alıp bileme. Şunu sen bir adam ayt, näme diýer ne? O kepek nere? Ministerlik beren. O näli ministerlik kepek beren? Ministerlik kepek beren näme iş o? Neme beren paktamın yağını alıp bilemakdi. Yağılı näme iş var ministerin? Şunu çözmek için prezidente yüzlenmelerini gözde o. Malını kepeğini almak için prezidentten haýyş etmeli gör. Neymiş o vatandaşlar, neymiş o? Şu yer sizinki, ey dayıkan, ey akbak dayıkan, şu yer sizinki. Şu haramdadalan hakkı yok. Ne hasılını verin, ne şu yeri verin, ne ol evleni. Barın ekin sizinki, siz binamız bol olmak için kepeğe dar olup böyünüz. Utanım, kanın ayağa. Muhammed ağa. Sizin namusunu tavşırdınız şu haramzadalara. Biri ağlaya, men tekrar yıllap ayalım Türkiye'ye gitti, günler iyice ağlayan ne? Ey bir namuslu ağlaman, barın damağın çalın haramzadalar. Barın edin şunu etmeseniz bir namus oluyor. Şuna namusun korumaklık değerli. Ayağının iyi veriyen iyine getirip bilene. O ne illi? Yer senki yerin hasılını al bilene. Ne ettirip büyüğünüz o haçına şey ettirip öz çağalınız koşacak. Utanmaniyene sizin öz kanin düşmanınıza hayiş etmeliyeni kefeniz alacak olsanız. Utanın. Muhammed ağa. Ine şuraya uruş gidip duran döwletde İran'da şuraya problem var mı? Yok o dünyanın hiç yerini hiç mi düşünüktün şu da düşünüktün. Devlet kepenini veren. Prezidente kat yazmalı keper almak için. Bir yarım tonda keper almak için. Ayta mesele çözülen o. Aşağıdaklara yankı yığınağı 2 ayda yığınanıp serdar alýarlar. Ulam buluk bolansa o allan ýa-da men bitti men yığınağa geçirdim. Yığınağa geçiren ok. Özüň montajy ýa-da Niyadafın haramdada Niyadafın koyun nemeti şu mirasy. Yoksa karar çıkarıldı yerler daýhallara bermeli. Söz verdi haramdada Niyadaf daýhallara berjekdi. Yöne gördü eger daýhallara berdi hiç kim elle oşajak. Hiç kim Türkmen maşy diýjek. Her kim ekip gowy ýaşajak. Ona minnettar bolacak. Şol için şu çıkaran kararını yatın. Beren yerlerine mi izin alacak oldu haramdada. Bot ondan dürlü bahane bilen ay kepeğini verecek, kuncarağını verecek, potrot deydi yine görsür min belanı benim halkımızın üstüne getirdi. Ta şunu yanak adamlar terbiyeler yanak.
Kepeğini almak için prezidente kahiş etmeli. Şu adamlar terbiyelen, şu Niyazov haramda adam. Kimde kim şuun kuun. Niyazov haramdadani Türkmen başı deyip aytyan orada bilginin vatandaşlar yurdunun kanim düşmanlar. Yurd diyene talacak olayan adamlar. Arasta niyetli adamlar. Yurdun düzeltecek olayan adamlar. Niyazov'un yüzüne tüykürmeliler. Şunu tüykürmese hiç vakit biz yurdumuz düzeldi bilmer. Sebep şun cinayetini bilsek, şun eden prinsiplerini, dolandırış prinsiplerini öğrensek, yurdumuzu biz doğru yola edebiliriz. Halkımız baklı edebilir. Doğru. Muhammed ağa, inni biz var açık halkara temalara geçeli, ondan sonra yine de Türkmen tematikasına göre yankı haritlerin, adı haritlerin bakara boyunca. Yine hormatly ilişkiler bir kadr var. Yine İran, Amerika'daki yankı Amerikan bazalarını Ali Salem Kuveyt Akbad'ın atak ediyor. Ha, bir minut, men başından okuyayım. Yani uruş gidip duran o. İran'a ataka var diye, İran'ın ataka varını ilgilenme diye. Demek şu yankı problemalar şunun erti çözülmeyen. Ön Trump bir hepte deydi, 2 hepte deydi, 4 hepte deydi, inni 10 hepte şulatlar. İnniki materyalda terdim Muhammed ağa şunu. Долой империализм. Долой геноцид и фашизм. Акт государственного терроризма, который только что произошел в Венесуэле, это скандальное нарушение международного права. Это военная агрессия против мирной нации. Мы не будем молчать об этом. Это не ваш задний двор. Мы отказываемся признавать доктрину Монро о доминировании США в западном полушарии. За Венесуэлу и за Кубу мы готовы отдавать свою кровь и свои жизни. Долой империализм. Долой геноцид. Yine Muhammed ağa teyade uruşun yankı o vaada gelip başladı. Buna ne diyecek bolyan? Men bir daha düşünüyorum. Trump 8 uruşu yatırıp yankı İran'a vursa başladı. Derro yankı Sudan bilen Etiyopya kaldı. Bu taraftan Vietnam bilen neme kalacak oldu. Bu taraftan Pakistan, Afganistan. İnne kadar Kuba kalacak oldu. Bu dünya niye var ya? Yankı şun yankı uruşların bir neticesi, uruşların bir yankı durumu bolmaz mı ka? Kaçan bolur ka? Halk yine şun nemen Fransa'da yalnızca tehditlikte görkediler. Bir yaş ağırlığı TikTok account varken 6-7 yaşında şol Macron'a yüzlenip TikTok'a koyuptur. Macron koşulma uruşa biz korkuyat, men çağızık, men tek mektebe gidemok, men köp saat göremok durmuştuk. Koşulma uruşa bize uruş erekken zatip nemediptir. Şonu televizyonda görkediler, sonra Macron şonu cevap veriyor. Çok iyi jagada cevap veriyor. Ümit verdi mi Muhammed ağa? Bizim halkımız TikTok'ları ya çağızığa değil. Ya şunu oturup yani diyide çöküp maşgala bolup ağlayalar. Maşgala bolup gülleniyorlar. Eceler, eneler, yani kimseden ayal maşgalalar, maayipler tutuva öldürüyorlar. Olar gürlüme diyan ettiler. Yani kalkoşçular, dayxanlar, şu yüllenmedik bir nime derece kalmadı da, yüllenmedik bir sloy nasriyene kalmadı da. Bu seyirde bir adamı aldığına yanaklar geçiriyor. Ayda 2 edip, hukuk kengeşi, hekimler, yani hocalık işler boyunca yöne ütken kat yok. Hiç ütken yok. Hep ayda 2 edip yığınak geçiren olsan her ulumda, şol ulumda zırif olmalı. Yani neticeler şol yani vurup çıkmalı ekonomikani. Hiç tat yok. Kaytip tersine gidiyor. Şu mümkün şu yığınak geçirmesek olur mu kadiyen Muhammed ağa? Neyem olsa da kalkoşçular velayetlerin yani para verip işleşip bir uğur taparlar. Bu olsa yığınak geçirip kaytip hem biraz buluşturup koyuyor. Mine düşünem o. Türkmenistan enigma. Normal, logikalı, yani kanunçuluklu adam, kanunu hormat oyan adam düşünüp bilmiyor. Türkmenistan bolup geçen atlar. Ünser.
konvertasiyany mana da hükümetin saklamak için şular konvertasiyany. Diýje gidip MHM Merkez Bankdan pul alýan. Onam Qarabağlarda çalışıp ertidenin manada yığnap yerine koyalar da yani büdjetdaki deşigi 6 etse deşigi bir vada yaptı diýerler. Senin ekonomikaň aýlananyna o ýerde ýanky 1,1 del 1 bolsa 1,1 bolsa 1,1 şeýle sagat ýaly aýlanmaly bölüp kesip şo ýerde kriminal üstü bilen şonu ýamap şeýip aýlajak bolar mümkin näme ol. Men şu zatlar eşitemde şular döwlet däl şu kriminalçy şular. Öýler kriminal edipýär. Öýler giýjelerine gidip kriminal ýagdaýda ýanky pullar çalyşýarlar. Men düşünemok Muhammed ağa. Ine şondan şu halkymyzy yüzlenýär, prezidenti yüzlenýär. Ýankamçy men ýanky halkyň hakyny, beýik işini men dowam eden gollar diýip aýdýar. Ýöne ütken zat ýok. Beýleka at çapýar. Häzir gökeden giýje uny at çapýar atlary bilen, pişikleri bilen, özmetçidi bilen. Ine bul bir ikinji kezzap bir işläýär diýip nimetsek, bulum ýygnak geçirýän diýip montaj edip goýup ýygnak geçirdim diýip bitdi bolu Türkmenistan ýöremeli. Şo halkyň nimetini alýa, gözüni baglaýa. MHM'de ýerinden öýme öýlanyp, metçide baraýman o. 2 volt üçäýman o. Ýanky näme wideoňa ýerlerden, näme video goýdun? Näme bizim döwletimizi maskara edýän? Biz döwleti maskara edýämiz ok. Hormatlanmayan MHM işgärleri. Siz maskara edýäňiz. Siz gözüňizi açyp özüňiz serdin. Siz maskara edýäňiz Türkmenistany. Siz şuraya bet bagçylyklary yapjak bolýaňyz bütün dünýäde ýanglanýar bu zatlar. Ýanky wideoň, çağçyk wideoň Türkiýanyň nemesi eýem beýan etýär. Aklyňyz işleýär şoňa. 2 saat kezzaba Trump. Milli howpsuzlyk ministrligi, milli ýanky halkyň howpsuzlyk ministrligi 2 saat kezzaba gulluk edýär. Halka däl, halka garşy görüşýär. Milli polis ministrligi, milli halkyň ýanky polis ministrligi 2 saat kezzaba gulluk edýär, halka garşy görüşýär. O, birinji biz sizden başlamaly, siz ötmeli. Ondan 2 saat kezzaba ýapyşmaly. Muhammed ağa bir komentar bersen şuna mena Nime? Ben de Kuba'nı görkezdim de men size birden de men Kuba'nı kän gittim de. Prosto bizim simvolumuz da Kuba. Che Guevara, Fidel Castro, näili kapitalizme karşı görüşüp da dedip çeli kitaplar şakyny okudum. Bula 91-nji ýyly çelliň gowy ýaşaýa, halkym biraz gowy ýaşaýa. Ýöne Sowet Soýuzy dargandan soň Sovet Soýuzy kömegi kesenden soň, ondan bula dolu bankrota düşýär. Häzir eşek arabaly gedip böldi da. Şu Muradaga barsam forsap ýaty da ýur. Men şu takitden çemedally diňe eşik aňly bäri çağalara padarkalyk diýär. Şu owalara barýan da Muradaga. Şu ýanky çağajyklaýanyk elini terip böldi da. Allah gelýärliginde. Adamlarım şeyle bir yalta dine pivuçu otelli. İmeğe dağıtları yok. Pivoları bayonu. Kara çörükleri var. İşleri şu. Mağaziler daha boş. Görür yanakta. Şol için Kuba davno ütgümeli devlet. Yöne bir derek bir zalojnik öz ideologiyalar olup duranna. Hükümet yol başçılara yaşayışları ovi. Yöne o Türkmenistan nemeleri yanakta bir pelini aşıp bir nemedip görür yani on yanak değil Kubankla. Bir tavır prinsipleri vepal yöne halktan ayrıtırak yaşayanlar olum görüntü. Dağçalar var, dağıtlar var. Şuna kail olup böyle halkam kısıp taklav oturlar. Nimetçeklerinden bilen aklı. Ol Amerika sanksiya girdi bokunu yerler. Obama gelip ne kömek etti şunlara. Sanksiyalarının bir tavrından ayırdı. Hiçbir ona da etti. Eğer şöyle özleri bir reyniş ekonomika geçseler, biraz halka neme bertele, öşük yurtlan biri. İnnem ola Venezuela'dan otada vraçlarını uğradıp ondan sonra ahranasını hiç bütün Venezuela'nın armiyasını kontrol etken
Kuban speslužba deken. Enne şu atlam haberlerde hem merdi yayra otida. Şoňa deregem şu taýda neft zadalyak. Inni kestile, inni ýagda öňkü dönem beter boldy. Bir halky şeýtir kötäp zınjyra daňmak näme gerek? Inni sosyalizm diýen zat dargady, ol ni efektivnestini görkezdi. Inni him olmany beýleklere neme boldy ösüber. Şu anda şellinem şolong yaşap yören hemen yanakman Kanada şotak neme uğrat ya Amerika'dan gitýärle turistle bar ya şolong katağında biraz normalny yaşap yören. Şolong kömegi bilen nijek bolýarna. Şolong her gaýsy gowy yaşap bilýär. Bereket egerne biraz çasny biznesi şotada açtyrsak частный собственности ruhsat berden, renişne ekonomika girdi, azat sayılar geçip zaten en öşçek yurtlarının biri. Hemme şon potansiyeli var. Yöne, şu hükümeti bir tofar adamla, prosto yöne, zaложник edip taklav otirledi. Bir açık siyasata hem beler bilen o ara katnaşmagyna yol vermeni, halkyny asırlap diyen yana kösätler. Prosta jalka. Inni şu döwür şu datdan utormaly wagty geldi murada. Inni göre şoň üstünde. 3-nji jahan uruş başlaryny şunu ýanak problemala bolsa bir halkyny şeýtirip kötäp oturan bolsa şu taýda grajdanski uruş döreýär. Şu taýda grajdanski uruş bolsa şolaryň hemmesi immigrasiýa ýerek Amerika, Kanada gelýär. Şol üçin şu datla bärki ýurtlary problemi döredip bilýär. Şu sebepten häzir şu demokratiýanyň ösmegine bewet bolýan faktorlary aýyrmaly. Kimem diktator boljak bolsa, şonuň garşysyna görülýän çäreleň effektiwni bolar ýanak mehanizmlaryny tapmaly. Kimem diktatorlary gollaýan bolsa, şonuň kirişi şolaram aýyrmaly. Şu prosesin dünýäde häzir başlady. Şu mesele İran bilen Putin'in meselesi çözülýänçe dünyanın içinde bir tofar kıyınçılıkla bulur. Yöne şu ikisini çözülerinden son dünya täze bir zayımatnaşanya, ara katnaşa gelir. Şonda täze mekanizmler taf başlar. Häzir görýän bolsaňyz muradagy, häzir ünsürýän bolsaňyz bütün Arap döwletleri ýygyna geçirip İran'a jogap berjek bolýarlar. Ola Trump'ın İran'a çözüldüğüne ananmadılar. Deyik kaçma eder deyip fikir ettiler. O zaman özlere giderler. Problemaz bize kalır. Şol için İran bilen gelişecek oldular. Yöne indi göz yetirdiler. İran'ım olur filana. Trump'ım seriozna İran meselesini çözecek oluyor. Şol için bütün Arap devletler bir kunun içinde görürsen İran'ı çözüp başlarlar. Avrupa devletleri de ne edeceğimi bilmeyen. Bula da korku otuydu. İran meselesinde Trump buradan eder de son bizi pastavit eder. Pozisyonu biraz izlercinli. Yöne inni oladı. Yani barıp yanına varıp o düşünüşüp daha dedip Trump'ı kollap başladılar. İnni Orta Asya'da Türk devletleri de hükmen Ermenistan'a Türkiye çözdü mü? Size de çözüyor. Şol için İran'ı bu yüzün görkezmeli. Neyse bu yüzün görkezilirsen şun yanak İran siliyor. Yoksa sizden bulaştırıyor. Türkiye şunun afsalını boyun aldı. Yanlışlık biz İran'ı kolladık deyip. Yanlışlık biz İran'ı kolladık deyip. Yani biz şunu kullanmamız için bize rakete attı dedi. Ay İran'lık kıyırdı Erdoğan. Belki inni ola da bir çare görmeyin idinli oldu. İran'ı şunun kun meselesini çözse şu çağalan akbalım şuna bağlı. Yöne İran'ın 90 milyon nasilyeniyeti var. Halkı yirgeniye yöne zaложник bir tofor teröristler. Teröristler İran halkını zaложник taklav otuyorlar. Ellerine yarak var. İran'ın bütün baylıkları var. Önden 47 yılın içinde döreden terörist setleri var. Şol için ola dünya hadir problemi döredip bilýärler. Eger hemme ağzı bir İran'ın karşısında çare görünmezler. Şol için Türkmenistan, Orta Asya'da halkla İran'daki problemi olan durmuşlarına, iyice işçeklerine gün tesirini koyuyor. Şu sebepten şu meselen siyasi tesiri, iktisadi tesiri Orta Asya, Türkmenistan'ı mesmelim. Şu sebepten Türkmen halkım şu an ayağı kalmalı, öz yurdun ıkbalını öz eline alacak olmalı.
Yoksa bu haramzadalardan betbahtçılıktan başkadan inni gelmeye. Sebebi bulan önüne inni bevetle var. Bevetle dörep başladı. Ön açık meydanına hiç kimselere istat demeyedi. Dünyada kollayan adamları vardı. Toğunda tok demeyedi. Aydım keyif çekip yok. İnne o dövür kutordu. İnne problemalar bilen sen nimetmeli. Kelle başa boş olmalı. Şu meselenin çözmeyeni okuyup olmalı. Bu hükümetinden hiç yıl okuyup yok. Şol için günme bizim yardımımız elbetleşer. Doğru diyem. Muhammed ağa, men bir soru verecek koyayım da. Önkü peşkerde şu soru verecek olduğumun yadımı tutmadı. Her vakit efirden sonra yadıma düşüyor olun. Yankı efir vakti. Yine hada uçulup bu İran'la. Doğru diyem. Şu İran bombalanıyor. Şu yerde bizim Türkmen diasporamız var. 3,5 milyon aralıkta adamlar şöyle var. Şu raketalar, şu Türkmen diasporalarına, Türkmen oğullarına, Türkmen şehirlerine deriyem ya şolar yankı goğroğda mı ya şolar yankı şirket yetirilen ok mu? Şu arada bir bize informasyon var. Şu adeçelli, şu neçelli Gulistan oblastına hem Mazandaran'a hem Khorasan'a Şumaliye raketi düştü deyip gurrunuyor. Yöne bir gurrun Telegram'da yayradı. Oğlum neme var kızletlerin yakırraklarına ince vurun o kaptılına neme diye Kaspiye yakırrak yerlerde şu taada bir yotnu zavod var. Şoňa bir drone gelip degdi deyip habar yayradı. İkinci şu taada yine de spa pastaranın ya neme army strateji revolüsiya deyip şoň nimet var, head office var. Şolong radarlarına da drone'u düştü deyip haber yayradı. Yöne şu iki drone'un Türkmenistan taraftan geldi deyip haber yayrattı. Ondan men o haberi ne doğru deyip katap etken tevavi Türkmenistan'a çözmek için predpasilka düelt yerle deyip katap etken. İran Bakana öldüler. Hava. Bahane göz değerli deyip katap ettim de. Yöne şu tak raketi düştü deyip hadir kavarıyor. Gepim tümökleri hadir kunna Amerikan, İsrail'in İran'a çolany bilen intek bir Türkmenem şu sebäpli ürkürüni. Yok. Görme. Allah can gorotun şolary. Muhammed ağa, men bir video köjek bolýan. Ine biz her wagt aýýarsa MHMB'ye, MHME'ye, MHM'ler beýlat barýar, eýlat barýar. Bizim halkymyz açyk diýişdi şolara görä. Ine derdim. Ünsörüm şuňa. Armeniýada bir adam, ýöne bir adam, muňa ýa komanda da ýok, ýeközi. Bu ýetipdir muňkam. Ýanky ol butylka Molotov diýär-de, şonu alyp Naz Bizapas'ın öýüni bak ýakgaýdy ýa, gaharna. Ünsörüm. Kaçan ok, yakya da aklın gidiyor. Yine şuraya halk öz hakkını gorap bilýär. Men her wagtda maýdan, inanmaň o prezident diýip ýanky gözüne seret bolan ok ýüzüne kim ol? Süplük. Öňe ort bilmeýän. Ahyrpyna şermende. Ýygnak 3 ýylla prezident ýygnak geçirip bilen o. Gurle bilen o. Kakazy interview berbilen o. Kakazy 18 ýylla bir ýerde interview berdim, orta berdi. Oň aýdan gepini hem eşitdim. Şoň türkmenligine utanýan. Pul verip getirdiler onu. O pul verip getirdi. Hiç kime gerek gel. Avrupa gelende gillenip geçýärler. Gillenip ýöreýärler. Jurnalistlerden, pravzaşitliklerden, bilýarlyklardan gillenýärler. Hökümetler elim beren ok bular. Şondan siz Türkmenistan'ın içine olu Hudaý diýip ýördiňiz. MHM'ni Hudaý diýip ýördiňiz. Ýok ho. MHM sen ýaly, men ýaly. Egerde konstitusiýan bolýan bolsa, egerde seni akydyp gurup öldürýän bolsa, näçe biz onu urup öldürmeler? Men şoňa legitim defans diýär. Ýagny özüňi saňa näçe şirket ýetirdi, şonça şirketten berbilýän. Näçe biz özümizi goramalylar. Biz 4 milyon 700 mi? Ne 4 milyon 700 min
MHM'de gatyrsa bir 6000 adam işleýär. Şoň kezzabır 2000 adam. 4.700.000 bolup 2000 adamdan orkýar. Ol hiç. O da uçskoğdan orkýar. O giýje barıp öýüň ýak bolýar. Giýje barıp kalta giydirip dubinkany vurup gaýtyp bolýar. Eýetirem şu çiýişlik etse salam alaykum diýip üstüne gutup bolýar. Amerikada şey diýerler. Fransada şey diýerler. Indi biz onu rekomendasiýa beremek. Yo, rekomendasiýa däl. Men indi ýa-ni kraýny nimeler aýdýanlar, şoňa ýetirmeler. Başta näme başlamaly? Näge gol közmeli? Gelýän video almaly. Derrüw TikTok goýmaly. Açyk efirde. Zapis edip goýmaly. Çağına özüňi. Sizin häzir instrumentiňiz Molotov däl. Häzir instrumentiňiz ýa-ni telefon. TikTok. Boldy. Ştada biraz halkın ýagdaýy erwetleşip berde produkty we magazinden produkt ogurlap başlaýarlar. Hiç guruldy, arkaýyny ogurlaýarlar. Arkaýyny hiç kim, şoňa hiç kim zadam diýip bilenä. Ondan magazinçiler hökümete ard edip başlaýar. Ýani o töleş olara aýlyklaryny galdyr, ýoksa bizim magazinimiz dargatyp başlaýar. Şolary suwda äkitdigem şoň suw hiç dat diýmeýär. Eran'ın bunu ne diyeyim ha? Eran'ın bunu ne diyeyim? Ha? Eran'ın bunu ne diyeyim? Yok, Kanada'da. Kanada'da diye. Azık sen iğme için oğurluk etsen suud etmeyenler seni. O gerek de hükümet borçlu. Şu da bilen seni üpçün etmeli. Şu adam hukukları deklarasyasının bütün dünya kabul ettiler. Azık korktuğunu devletle üpçün etmeli. Bileyim ne mi? Hiç kim aç yatmalı. Ola çağacık aç deyip köşede oturuyor. Şol için ağzığı magazinden arkayı mal oğurlap da varıp alt kaydım. Devlet cevap versin. Eğer evimizde produktu olur. Sizin hakkınız şol. Hakkınız aydın. Şu pravçılığı devletle borçlu. Şol için hem devletle onun önüne her yıl atçöt veriyorlar. Haramdada bu haramdadalar 3 manet bir dolardan produkta yetkiye. Biz adam produktu veriyordu. Onu ağırlayanla bula. Asan böyle ne produktu var ne halkın aylığı iyice işlerine yetiyor. Şunu eğer bir devlet edibilmese onun yürüyüşü bütçesi var. Şundan bir yerle şunu. Şu devlete bir yerli halkı doktaklar ya da pul veriliyor. Abla şu almalı pulun öz ağlayanlar için alıbilen akla halka maaştaklar köseyerli. Şu için sizin hakkınız produkta bilen devlet sizi üpçün etmeli, siz ağaç önünüzde yatmalı. Şu prensip. Şu için sizi hiç kim turmaya basıbilmiyor. Doğru. Bir yerde sorayalım hamda. Bir yerde misal için intek onu yeterlikten ön bir topar produktu bantlar var. Produktu bantlar. Derde ba onun ba. Sonra olur yürütür yankı pahalıya. Sen evde bir yerde ard etsen men iýmeni adım yok deyip sen alıp gidiyorlar. Sonra kartçıka veriyorlar gelip şöyle niye hem alsan alıp gidivermeli. Şöyle dökülüyor ön. Yankı ulu marketlerde kımmat saatlar ama alıp neme diyen. Hem yerde berde her rayonda var şu. Ben bolun vakanaydı Muhammed ağa ine 6-njy gün men bir 13 tane aldy dip magazin var ýa-ni Nemisiň magazini. Şöyle de men ahrana diýen 13 tane magazinler. O zaman men öňüň ýanyna bir magazin var aldy dip. Şoňa bardym 6-njy gün. Bir bazar bardım. Bir ýagdaýda kaçaýyn Gürkaýdan agent näde işleýär ýa-ni security näde işleýär. Barsam kapyň önüne 2 tane ayal maşgal oturuyor. Biri yani Fransuz, yaşlı bir 30 yaşlarına. Biriksem Rumanya'dan gelen bir yani Albanka mı Rumanya'dan gelen Kalyaska'da 2 tane çağadı var. O zaman ben mağazanın direktöründen soradım. Ne etmeli bunun hakkı yok. Yani o частный neme de? Частный yerde hakkı yok da. Общественный yerde derler. O zaman olur deydi, hava bizim imajımız aileye zat ayırmalıyız da. Benim barıp taş ettim, siz gitmeliysem. Yankı ayal maşgala, yankı üstüme topulup başladı. Benim aytdım, bolya men polis çağıryan dedim, onu ağlap başladı, polis çağırma gayret etti. Bor dedim, neyem çipsen çöre geldim, o ağlap başladı, men yatmana yerim yok, imene çörüm yok, onim yok, munim yok.
Bu dedim men ine yani orada tutup yor ine Allah'ın nimeti bilen senden eşitdim şonu. Awa sadakam bolsun diýip baryp 50 euro getirin eline veren. Gaz insama 50 euro tölemeliýdi. Bor dedim. Anan yan baryp çek gaýtdym 50 euro berdim de daway sen bit. Eýem men gelsem eýem başga bir maşyna otyr. O ýerde başga adam pul berip otýar. Onu men çağırıp pul verdim. Men dedim hiç kim taýlama dedim. Sosial gulluklar bar. Barsaň sen kömek edýärler ha. Sen ýa ersal bilýän $900 bilýän öýbek bilýär zat sen berde şu magzyny çözmeliler bu zatlar. Aňa gitmeliler de. Daway sen git dedim. Ondan gitdi ol. Sağ bolsun aýdyp gitdi. Ondan gördüm şu ýanky nimeden Rumyniýadan gelen bir aýal maşgyny. Sigar. Sigar. Onu da soňky pulum 8 euro nalişkan mı attı? Onu verdim onu. Gittiysem yok. İzna veremem. Gidecek gel ya. Ne yapacak gidecek ya? Men diye yankı hiç kömek yok bana. Yankı nime veren oklu diye hükümet kömek eden oklu. Adı nok. Ne şu orada nime. Men tençleri şu tekli evran al dedim. Menden sadaka. Yöneten meriya var. Ближайший meriya varsan beriyalı. Nimet yüzlen ine ol Fransuz ayal ılgak geldi. Men özüm kömek eden men bilýän ýere akitmeli. Akitdim kömek eden. O zaman ol ayal maşgyl diýdi. Men onu unutmaňy bermiş. Biri häzir gitdi maňa produkt alyp gelýär. Şu produktdan alyp gitjek diýdi. Bolýa diýdim. Al şu produktdan ýöne gaýdyp berdi görünmeň sebäbi. Magazynyna sizden kömek bolmalylar. Hökümet kömek edip durka. Hökümet kömek etmese gelin magazyna hökümet kömek ediler. Bilemediler beýle. Biz ahrany diýip bizim size kömek ederiz diýdim. Ýöne ýanky klientlaryň nimetini bozmaň. Başga ýerden alyp bilmeseňiz gelin ýöne ine meriýa barsaň berýär. Göni ýanky operatywny berýär özüm seni ýürütü assistentler we jaňa dilýä gelýär dejurny assistent. Fenak diýä yer berýär, pul berýär. Ýanky naharlanmany restorana tiket berýär, gidýän restoranyny çöreýär. Ertesi iş gün bolanda şolara ýygnak geçirip der çözüp goýýarlar. Oraya ýok. Türkmenistanyna Şoraýaly kapıda duran iki adam Türkmenistan'ın 60% halkı Şoraýaly. Gurgurlar gidip daşörtde işlep yani Şoraýaly maşgalaryny taklýar. Häzir ine bolan adı dedim. Produktdan bakaty kaldy Muhammed ağa. Etin bakaty 150 manda bardy. Ýadyňyzda bolsa ol Hitrovska olan çykyş edýär de siz näme diýäňiz etin bakaty 150 manat bolam diýse akydyp vurup öldürdiler onu. Indi häzir onu emme halk aýdýar 150 manat diýip. Näme etmeli Murad ağa diýär. Halk öldürmeli. Bütün halkı kırmalı. Yankı sizi polis akidin çağırışmalarla turup aýtmaly polise de emhime de hey bize öňümizde durmaň biz şu adamy biz aýyrmasak bizi bara çökürüp öldürýär şunu. Açlyk öldürýär. Çağıran açyk etmiyor. Häzir inni daşyny işleyen adamlar ikisi köp işlemeli. Näme sebäbi produktlar galdy. Inni o pullar iýerlen pullar yetmez Muhammed ağa. Bu problema gatul problema. Ine men size maglumat bereyim men Türkmenistanyň. Burada sözüm näme diýençe men şuda bir zat düşündirip söreýin şuda Food Bank'la butun ne da? Food Bank. Ve de Food Bank diýeni olady eýni supermarket ýanak magazynla. Şu taýdaki zatly o taýda bar. Her bir supermarketin kaptalyna bir zan ul ýaşyk bar. Food Bank'ın gydyp. Her kim öz niyet eden adyny alýan adyndan bir da köprak alýardy, şoňa oklap gitýär. Bir ikinci blagatwarytny bir tofar baýly özler ýüreginden çykaryp kömek etjek bolsalar Food Bank'a pul geçirýärler. Üçüncü döwlet eger görse şu bar ýygnanýan Food Bank'la yetmeýär halka az bolsa döwletiň özü şoňa pul goşýar. Şeýtirip ondan doli halky azyk tarapdan üpçün etýärler howpdurlar. Şol üçin şu zatlar hemme ýerde de bolmaly, hemme ýurtda da bar. A döwletden borçy şonu etmeli, kontrol etmeli şeýtir. Doğru diýär. Ne bizde de Şoraýaly magazyna baranda ýürütü adamlar otyr, ýa-da kalyaskaly. Näme goşun alyn produktlarına näme goşak bolsaň goşýan, berýän, göwnüň sadakaň da. Onun bir
Ligarna oranam yankı asosiasiyasi wa pul yığınan Ne aytjak bolýan daýlarynyň neme zatda hemme täze şu magazinläki zat toşatady. Ol pişirilmeýän. Ondan ýene bir zat bar. Gözde mesjidler, çorçlar ola da özleri halkdan pul ýygnap kızgın nahar vermekmi, bir gezek nahar pişirip produkty, pitaniýe zat özlerine bar. Mescide barsaň hem sen şolar alıp bilýär. Mescidliň özleri daşy paýlaýarly mescidle de şeýle, çorçlu de şeýle. Hükmen şolun öz fondu bar. Garipleri öz ya neme yerlerini bilýärler, maşynlar eltip berýärler daşy. Şu orada aýyna tembolya, orada aýyna mescidler şun ýanap musulman adamlar biraz ýagdaý neme boldy, özleri maşynly getirip ispisege alıp öldü. Getirip berip gitýärler. Mescidler şonda olsa hormatly bolýar. Mescid halkynyň ýagdaýyny bilip pul ýygnap şolara kömek etýär. Bizimkiler aljak bolýar aýtam. Ölýüm jaýladym dip pulun üstünde dawa etýär. KGB'şnik mollala. Mazarçyly paýlaşýarlar. Ine şu ýerde men pul alýan, berde sen pul alýan. KGB basbiçinliklerde KGB terbiýelen mollalary. Neme Muhammed ağa ine sen onun ýan emhime öý alan polis bilen mescide barmalar liwaýýarlar. Ine şu derece barmak seni ya musulmançyga aňarda dursun. Jöhitler meden okşany, bilýärmi? İsrailli ýa musulmanlar mescide barmalar diýip aýlanok gap-gapy. Şu ýaly bir men düşünem okşuny atdylar. Ine ýalyn kommentarda näme pikir edýäňiz? Olara ola diýe barmasaň sen haram diýerler. Gorlar çok bolýar. Ine berde mescide barmasaň sen haram diýerler. Ine Maňa bizim vatandaşymyz Amerikadan jaňady Pökman mescidi bar 5-nji günler. Gatna ýanky nemetme durma diýip haýyş edilýär maňa. Barýan barzak bir söz berýän ýetişemok Muhammed abi. Ine şu ýaly vatandaşlar biz dowam edeli ine şu ýerde bir ýanky bloger bar. Gurbanlyň ýagdaýy boýunça bir kommentar berýär. Gelin şunu dinleyelim. В прессу просочилась информация о гараже главного покровителя всех туркменов Гурбангулы Берды Мухамедова. Стоимость только 10 машин из его автопарка превышает $15 миллионов. Среди раритетных машин эксклюзивный лимузин Майбах, инкрустированный материалом, очень похожим на белое золото. Белоснежный парадный внедорожник Mercedes G-класса Cabrio, Volkswagen Phaeton с уникальным обвесом и другие не менее навороченные машины. При этом средняя зарплата в стране варьируется в районе 1500 туркменских манатов. Это в 2 раза меньше средней зарплаты у нас, в Казахстане. Впрочем, получить хоть сколько-нибудь объективную информацию о Туркменистане сложно. Официальные отчеты и реальность расходятся. Все, что касается жизни простых людей, засекречено. Социальные проблемы, которые есть в любой стране, в Туркменистане замалчиваются. О них нельзя говорить от слова совсем. Их обсуждение даже на кухне приравнивается к распространению заведомо ложной информации или разжиганию социальной розни. Недавно в прессу просочилась информация... Ine Muhammed abi yankı dişimi alayım. Ünferim. Çok münasebetli Türkmenistan'ın yeni mehrediyen hormatly ady dakmak o ýaşaýan jaýlaryň açarlaryny goşulmak çärelerini, jaýlaryň açarlaryny goşup tirmegiň mümkindigini bellidi. Meclise döwlet durmuşyna degişli milli lideri Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyz Muhammed ağa Ünfer maşinlaryna görkezdim men. Karandag diýil ýani. Indi halk açlykda etýär. Köçüler şul agyr ýagdaýda bahalar galdy. Bu näme edipýär? Eşeklerin, piçiklerin, yani millidir näme edipýär? Milli binagarlyk ýöregleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesini otgoşdurmagyna bina edilen Arkadaş şäherine gelip, täze şäheriň gurulşynyň ikinji tapgyryna alınıp barylýan işler we gurulýan hemem döwre waplaşdyrylýan döwre desgalyň şekil taslamlary bilen tanışdy. Şeýle-de Gahryman Arkadagymyz bu ýerde degişli ýol başlan gatnaşmanda iş maslahatyny geçirdi. Gahryman Arkadagymyza bu ýerde gördün Muhammed ağa öz maşin sürýär, öz ay kep çekýär-de adam Arkadagymyz bu ýerde ýanky jennetde ýaşapýar. Kep diýmäli aýnaya diýil. Aýnaya. Halkyp ýükürüp üstüne çıkýar, etçegini edipýär, öz mescidini unutpýar. Degişli ýol başlan gatnaşmanda iş maslahatyny geçirdi.
Gahryman arkadamyda bu yerde Türkmen Gördüňizmi? Bire köne Lubovniçasy, ýa-ni şu aýal maşgala. Dowru deshalan şekil Arkadaş şäheriniň hekimi. şeýle de gahryman arkadamyda bu yerde değişlik ýol başlan gatnaşma. Nire gitse ýanynadyr şol arkadaş hekimiň ýol üstüp goýdy. Bir ýerde prezident bolup işledi ýanyna oturýardy. Dejurny Lubovniçasy. Gahryman Ine şol arkadamyda şol aýal. Dejurny Lubovniçasy şol. bu yerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komissiyasiniň başlygy Orazow, kimim Arkadaş şäheriniň hekimi Mehmedow, täze şäheriň gurulşynyň Mehmedow ýan aýal maşgala Mehmedow. tapyryny alyp barýan işler gahryman arkada Bulun bir zonadan çykanmy näme Hudaý saklasyn. Bulun bir ýanky zonadan getirip nimedilenmi ýüz keşpine tersen hökümet işgär ýa-da bir neme meňden ok Muhammed ağa. Ya şunu gorkup ondan ýanyna eltýärlermi? Amazon ozal veren maslahatlarından uğralınıp yaşaş jaýlar üçin ýetlenen meýerler olaň bedeg aýratylklary barada maglumat berdiler. Şeýle de bu ýerde Arkadaş şäheriniň mescidiniň bedeg işlerine Görem, Arkadaş şäheriniň mescidiniň bedeg ýanky maslahatlary gidipdi. O ýerde köçe ýok. Adamlar kerpiç goýup ätlep gidýär. Ödem tejen malar o. Bir kiçik nemede de etrafında kiçik bir oğucugam tejen gelin şu kadroları yeni olarak görküleyin şu tapağını görürler şu yani. Yine şunu derdim. Yine gördünüz mü? Şöyle de yankı Arkadaş şäherine 450 milyon dolar guruljak mescidin bedeg şaýlaryny maslahat etdiler. Men şol iki tane ulut tapawda hiç düşünüp bilemem. At pişiklerin eşeklerin milli lideri öz mescidini kurup yankı şo ýerde mescidin daşyndaky guruljak materiallaryň keşplerini dağıtlarını maslahat etdi. 450 milyon dolara. Ünserdin mi Muhammed ağa? değişle tirişler Ona ettirtmer sana hani. Mübarek Oraz aýynyň dowam edýän günlerinde mescidin işleri Ödem mübarek Oraz aýynyň dowam edýän günlerinde halka kömek etmän, aşagajyklar kömek etmän, öz mescidiniň ýa-ni ölüp ýatjak mescidiniň daşyndaky keşpin renklerini, materiallaryny taýlaýar. Ünserdin mi? Oraz mübarek aýyna adamlar kömek etmän, ýollar urup bermän, ýa-ni çağaçyklar kömek etmän, öz burýan 450 milyon dolar bizim kasamyzda, bizim pullarymyz Muhammed ağa. Öz pullar jüýünden çykaran ok. Bizim pullarymyz ertir, kardalyk gurýar, biz şoňa ýanky hem ýerde ertir şo puly bermeli. Ananyň hormatly ýeşler, Türkmenistanyň bergisi 45 milliarddan ýokary. Şu pullary egerde biz bermesek ya territoriýamyz alýar, ya her adam başı 1000-2000 dolardan goýmaly bolýar Türkmenistanyň kanuna. Bolmasa ýerimiz gider. Şertler şeýle durmuş, şertler şeýle ine Kırgızstanda yer alındy, Täjikistanda yer alındy. Bu bolsa haramda pullary ýöne istek edip ber. Näçip? Sebebi atlaryň, piçikleriň, eşikleriň milli lideri oglan prezident. Ine değişle serişdilen görüşleri bilen tanışdy. Mescidin ähmet gördün mü? Yankı mescidin yüz keşpinin serişlerinin görünüşü bilen tanıştı. Biz seni häzir ine tejen nimeti bilen bazar bilen tanıştırýar. Ünsler. Şu 450 milyon dolar bilen bütün Türkmenistan'ın yollarını hemmesini ova hemmesini düzeltip bolýar. Muhammed ağa şunu bir hakiki bizde prezident bağa bolýan bolsa, şu kadrlar görüp bara. Şul yankı ahal velayetin hekimi, tejen etrafının hekimini diğerlerine yere olmalı. Mümkinler. Şunu seyretmek mümkinler. Ol milli lider diyen atların, piçiklerin, eşeklerin milli lideri şu zatları görse yatman hakiki şol ova gelip köçürü öl pil alıp köçü olmalı. Bunu näme diýär? Öz mescidini urýar. Garnaşlaryny Dubaydan Londona geçirdi. Ýa öz garnaş, öz tohumyň nimeti bilen. Bu başga da bilen işleri ýok. Ine gelin seýrediň näme diýär şol?
itlerin, pişiklerin, atların milli lideri. Metine nazar alıp, onu bedek firiştelerinin talablayak seçilip almağının vacipliğini ünsü çekip, hacı arkadağımız, binanın daşkı ve içki Bu Hacı milli Arkadağ. lider mi, Hacı Arkadağ mı, bu yan kahraman mı, yazıcı mı, şahin, biz bilem de o. Her gerek şu Türkmen Vatan Programması bunu üyt köşük tutuyor. Hacı Arkadağ deyip tut başladı. Yankı ondan Moğollar biz yankı üstüne vurluk koyun, iniman hacı deymen, kat gördüm diye de. Yönü orada yeni geldi, ön alım Arkadağ. İnni yankı orada geldi ol, yine de Hacı Arkadağ olaydı. Halkın pulunu öz kakasına, ecetine sadaka ediyen haram da adam. Hacar kadar olup diyor. Atlara, pişikleri, köşkleri yatıp halkı ağır güne salan çağcıklar, erteki çöreğini iyen oklar, niden nakarıyacağını bilmeyen adamların milli lideri haramzada önüne iki de kahraman at verdi. Men şu atlar var ya, şu logika hiç gelen nokta kelleme tıkan ok. Ne yapıp halk şu atları çıdaya? Ne şunu götürüp bolya? Men şunu hiç düşünemem. bedek işlerinin on ışıklanır ulugomunun aslan dünyası. Bedek işlerini bu geçiriyor. Yani bu bir oğudunca 18 yaşlı değil, Mercedes'te geldi. Öyle yani yatacak yerinin bedek işlerini yani kontrol edip oturuyor. Ehmetli hasaplanyan meçide mahsus derecede bolmolluğunu belledi. Türkmenistan'ın at kadının arhitektörü Kahraman Muhammed Ağa. Türkmenistan'ın at kadarının arhitektörü. Arkitektura yani tertibin neyemediğini bileyim ki şu arkitektura disiplina. Gotika neyemi deyip sorasın. Yine ben arkitektura sayıda fakültede oturdum da. Yallah. Men özüm arkitektur deymeyenim tanıyan. Diyebilem yok yani biz arkitekturanı geçtik yöne yani 30% meşverde geçtik. Arkitektura sayıtın bölümünde kuruluşlar var ve arkitektorlar var. Onların kavak birleşip okuyadık. Yani arkitektorlar olur başka bir adamlar. Olur bir yani kreatif adamlar. Olur başka da değil. Bu zamanda bizim pullarımızı çepetağa soğup şu yerden pul kazanıp önüne zasluzun arkitektor diyor. Bu ne diyecek Muhammed Ağa? sana arkadağımız. Ben aytmağı sözüm yok. Bu aytıyalım ondan din bol dine bollu. Başka Aşkan aytı. onların Bol piyorsundan koydu da ayna otursun o. Yo, yo, kaping ruçkosu yang çalışsak olup şunu yani fokus veriyor da. Ey bir ödem zasluzun arkitektor. Akmaklık. Yine men sana edin Veşnagonu kuran adamlar yani kuran bir yani arkitektori bizim dekan otluyordu arkitekturada. Öyle bir bu avrayla adam ödem şu 6. mekanı yaşıyor men olsun. Bir dinlesen şunu dinletin geliyor. O maniydi gurluya. Bir da çekenle maniydi katı çungur da. O zaman şu hayata kurbanı verdim Muhammed'e. Zasluzun arkitektor. O adam zasluzun değil. Yönöke arkitektor. Eğer şunu eline ruçku verip ten arkitektor. Yine sana tematika, misal için tematika. Türkmenistan'ın bir tarafları. Şu arada bir edil eskiz ettiysen eskiz ne yeme deyip sorar. Şey mi? Muhammed Ağa. Ay Huday taklasın. Yine men kurtlaşım arkitektorlar bizi seyrediyendir. Yazın komentariye ne hem fikir ediyeniz. Şulardan arхитектор mı, заслуженный архитектор mı ya da дважды герой, заслуженный Hacı Arkadağ arхитектор mı? Yazın komentarda. Sermek babası. O psikbanlıysan içinde öğreni ne mi diysen boluyor da. nazar alıp onun amatlığını, o berkliğine mühim ehmet verilmelidir. Akıllı şehir konsepsiyası esasında bina edilen teze şehirin özboşluğu, binagarlık ayrıtılıkları, onun yukarı ekoloji derecesi, o yaşayacaklarının su arasılayıcılarını verdi. Sonra Kahraman Arkadağımıza akıltaki atlar atlar pişikler geldi. Binalarının incamlarının görünüşleri. Ünser atların, pişiklerin, yoğurlarının, zatlarını oturup yankı zasluzun arkitektor yanına koy türemçik gülen rübomçası bilen oturup atsuza dedi. Yönü şu mamatta Tejen yine şuraya gitmiyor. Tejen bağları. Ol hayti planetada yaşayan Muhammed Ağa. Şu adam hayti planetada yaşayan. Bir aytı vermem. Psikbanlıysan için ne yaşıyor? Psikbanlıysan için. Evet. Серьезно olmam yani oturup demedi. Men fikrimçe öz yankı ol sıçanlar goğda oluyor ya, şu goğdan çıkıp
şuraya arkitektura nemeden kişi olup yani gülleyen de adam yoktur lan yönü montaj edip men bağ deyip görkezýärm kadiyan. Indik masal şol işin diýerim. derecede değişli şekil taslamaları görkezildi. Gahman arkadamız görkezilýän şekil taslamaları bilen içken işleri barada maglumat berdi. Mine Lubon Şeýle Tatmamedov. maglumatın çäklerine şeýle Gurbanoğlu Berdimuhammedow adynaky honarlygy metasçalary kemayet bermek boýunça haýır sakabat gaznatynyň döredilenine 5 ýyl dolýanyny nazar alyp, arkadan şäheriniň häkimliginiň haýyşy boýunça Yok ol sütünýärdir mi? işçiň Ene, çekilmeli ses. maksada laýyk boljakdygyny özü çekdi. Sonra ahaltaki atlaryna aýratyn gadyr goýýan gahryman arkadamyz Ahalteki atlaryna aýratyn gadyr goýýar. Türkmen halkyna hiç il gadyr ýok. Ahalteki atlaryna aýratyn gadyr goýýar. Men ýene atlar, eşekler, pişikler, itler ine şoň bilen şol ýaşaýar. Şol ýani haýwanat bagynda ýaşaýar. Bul bara halk wa o çağajyk görgüli ertek naharny ýene ol vitamin ýemeli, ösmeli, aňjaga ösýär, 10 ýaşa çelli. Gerekli vitaminler ýemeli. Şol ýaly çağa köp. O zatlar bilen işler ýok şol. Inniki projekti Türkmen atlar için mescit var. Şehitlerim giyimnes kiniga girer. Birinci gedek adamların tarihinde atlara mescit alındı deyip. Serdin atların, eşeklerin, pişiklerin, itlerin milli liderine. Serdin gowy. Halkla bede gülene bir sellem gezmekde bu görnüşleri insan Halka ölüp diyor Muhammed ağa. Uruş edip dur. Bir topar bizim bendelerimiz görgüller Dubai'da, Katar'da, Saudi Arabia'da, Bahreyn'de, Oman'da garaz bütün dünyada közünüp diyorlar näil öýüne gitjeklerini ok, öýüne gitjeklerini. Ýazýarlar ine kommentariyada Murada biz ilçehana ýüzlerini kömek edin öýe gaýtjak diýip ses ýok diýär, jogap beren okmur diýär. Bu bolsa ünsürin. Atlaryň, pişiklerin, eşeklerin milli lider näme edip ber. Biri bolany garaýşy. Şo wagtda. Çumurdygynyň aýdyň şanly. Ine şu kadrlar derdim Muhammed ağa, şu kadrlar derdim. Muňa psixbolnitsa diýilýär. Başlasa diýip bolmak işte. Burada men taňa bir tane video uratdym äder neme Kazakstanyň prezidenti öz graždanlaryny daşar ýurtda näýe gollamaly diýip. Şonu goý. Onuň bile nämet ýa o nämet ýa. Şonu bir goý gaýrat etdi. Men taňa uratdym şu an. Men goýunçam sen onda bir kommentar berýän görkezden videolar var. Ya inni eger şu işi kutarandan ondan atlara mescit aljak diýip pul ýognar. Şehitleri ben kiniga giyimlese de giyirjek bolar. Etjeklerdi şolu. Ya ine bir nazar üçne nokta ine bizde Türkmen döwleti, musulman döwleti. Bir top adamlar özlerine musulman diýip hasap edýärler da. Ýani TikTok'a açsan sana akly öwre diýärler. O moğollar çykyp sana bir maslahatlar, nesihatlar we onu dinlesen aglatyň gelýär. Özüň şol ýa kim durýan da aglatyň gelýär. Şo wagtda ine bul atly gitmiyor. Mescitler kadagan. Bu ara açıp ýani mescitleri var ya. Triýe geçip mescitleri var ya. O halkın hasabyna sadakalar geçýär. Hökümetin hasabyna sadakalar geçýär. Adamlar pul ýygynýar, o şu sadakasyny sowmana. Söýýärler, pul berenler söýýär. Haram bolsun şu pul sana gelmesin. Haram bolsun ataňa da sen ýeçeňe de kagaňa da haram. Şonu da şu binamız çıkıp atyna minip aýlanyp gör. Men şu binamyzyň bir aňyr çeti var. Şu binamyz diýsen binamyzlar gatyr. Murada sen binamyz diýme biz gowy binamyz bu binamyzlar diýär. Men şunu bir düşündüp berden hiç olmanla. Men şonu düşünemem. Ya men akliyetim ýani oň edip berendim. Murada. Hay Allah can Hudaýjan. Gelin Muhammed ağaň iýerin videosyny oýaryn, ondan komentar ederiz. Находится под защитой нашего государства. Мы никогда не бросаем своих граждан в беде. Любой гражданин Республики Казахстан в любой точке планеты находится под защитой нашего государства. Мы никогда не бросаем своих граждан в беде. Всякий раз, когда где-либо за рубежом для наших граждан возникает угроза безопасности, мы принимаем решительные меры, чтобы как можно скорее вернуть их на родину. Наш бирюзовый паспорт символизирует высокие ценности, на которых зиждется
наша страна. Он признается по всему миру как документ прогрессивного современного государства. Документ прогрессивного современного государства. Indi men türkmenleri ýülenýär. Özüňizi türkmen diýeningizden aglan. Ne şu gazakça bolup bilmedi. Gazan prezidenti şol bilmedi. Kazakstanda milli liderim yok. Ikide kahramanım yok. Atların, pişiklerin, eşeklerin milli lideri yok. Zaslujny arxitektor yok. Zaslujny avtoralyçy yok. At çapyan yankı haramda yattan kaçyan yok. Ol özünü maskara edip hem yerde kniga giyinse giyen haramda yok. Arkada yok. Arkada zaman yok. Yönü koy prezident var. Halkına hizmet ediyen. Bizde Ayratin prezident ama Ayratin kahraman prezident var. Beydeki köyde kahraman olan haramda da atların, pişiklerin, eşeklerin milli lideri. 58 kitap yaptır. İkisini olsa 61 kitap yaptır olmuşlar. Demek ruhu, belentlik, yankı bilim boyunca senkan deşip, beton deşip, akvet aparağını 3 gözek, yankı abone edip, öne gidenler. Men o şunu yankı ironiya bilen aytmasam, başkası aydı bilen okum, qaharım yankı ağlıma var ediyor. Qaharma. Bu gözde vatandaşlar. Halkı var, çapım etmeli. Yöne ulaşmalı ikisini atalı olmuyor. Hakikattan. Yöne biz hazır size onu maslahat berem yok. Biz hazır aytacak bolan zatymyz elementarny haklarynızı goran. İmene çörek yok mu? Video yaptı, TikTok koy. Polis gelip hakyň bolýarmy? Video alıp TikTok koy. Yankı uçuskowy ol beýlik aýallar degenmi? Video alıp hakyň nimen koy. Bir yerde hakyňyz nimese haçap start berin biz iýini alyp gider sözümüz. Bir gymyllaňa o bular ýaly öl halk bolmaly türkmen halky. Ine Gazakstany seredýän prezidentiň eden işine seredýän näçe Gazaklar prezidentini söýmesin aýdany maňa. Näçe biz söýmeli bizim prezidentimiz. Han bir tane argument ber gany. Bir tane argument ber. Menem söýjek şu arkadagy. Bir tane argument ber. Ödem diyenini ettim Murad ağa. Hiç bir kadak görmersiniz Türkiye'de kul bolup beren bolsa. Dünyada közenip beren kadak görmersiniz. Çala birdat boldy derrew samolyot uratdy. Dokumentsiz gelip beren hiç yerde kadak görmersiniz. Bütün dünya kadaklarına var. Bütün dünya kadaklarına aitti. Gelin cayen veriyen paspordan veriyen neydi? Baranda eyen veriyen Türkmenistan'ın kadakları gitti aktaldı. Hem bezi hem cahili hem pasportunu alırlar. Doğru. Yöne men burada da edin ha. Bir Suriyalı maskarçılık pasportu çalışmak, pasportu 10-20 yıllap gediyene, Suriyalı maskarçılık yok Kazakistan'da. Ben düşündürmem bile mokşudattır Muhammed ağa. Ya Türkmenlerde burada çiğleti açılmalı ya. Şu çiğleti açılar Türkmen halkının. Şu Ramazan mukaddes ayı, münasip ay. Hiçbir riskim yok. Hem meşertim var. Mescitlere varın, tarava varın, cuma namazına varın. Eid-i Fetir'de de biz hükmen şunu ayıryak. Siz eğer şuna barsanız, şu nece köp bar bilirseniz, şonça da veriyatınız parakatçılıklı hükümet ayırmağa. Bizim hem meşertimiz döreye. Dige barmalı, bollu. Yine men bir nesihat berýärne, hiç olmasa Ramazan bayramında üýüşüp meçhide barıp hemmemiz aýat okaly. Şu haramdalar özü Allah'ın tarapyndan yok bolsun. Bolly. Bolly şoşon diýdiler bolly. Şonu diýdim o. Inni bolýa ol neme wa anekdot wa Muhammed ağa, ýewreýlerin anekdotlaryny bilýärmi? Bir ýewreý ýa-ki Allah ýülenýär. İyiler gowy ýaşap ýör, iyiler gazanýar, zat edýär. Menne hiç zat ýok, men hiç zat galbylem ok, zat edilem ok, maň kömek et Allah diýip ýa-ki ýülenýär da. Her aýatynda ýülenýär bolýan, ýa-ni perişteler Allah diýär. Ay şoň kömek edýär, ýüregi düşdi 10 ýyldan bäri diňe şu ýa-ki ýalbar ýa, maň kömek et, ýa-ni pulum ýok zat diýip. Onuň diýär wagt kömek etjek diýär. Yankı bir lotereya utturay diye de şunu vak kömek etcek hatta bir lotereyi bildiğini bir alaysın diye de hatta şu lotereyi bildiğini aldın ya men şunu yedettirecek diye olamay diye de hatta men lotereyi de utmana kömek et Allah'ım Allah da ya
Hatta bu bana yankı bildi bir alsın men şu pabiyadını et bereyim ya da şuraya alıp halkımıza bir hatta bu siz video edip koyun biz ondan sonra iyini alıp gideriz. Bunu yalan bir bolmalı ne alaca deyin bolmalı. Ay men näme ey inan Muhammed ağa men gowy tanıyan Türkmen halkyny. İçinde öňüme ötüp vuruldum hemme adet gördüm. Bir daha da deyin. Şur bara ölür bolýyn. Ardyna aýtmaz. Şul gılık kıyafet bar o. Inan sen. Ka wagt özümde de var şoraýaly. Onun özüme durak diýenler. Şu gılık kıyafet bize bar. Ölür gider. Ölmekak bir söz aýdyp gider. Onam ýanky manili. Onu düşünjek bolsaň bizim durmuşumyz ýaşap geçmeli. Bolmasa düşünen o. Şoraýaly aýdyp gider. Biz şu zatdan çykmaly. Ol gahrymanlyk däl. Ol özüni yitirmeklik. Biz erwet ýagdaý bolsa aýtmaly. Aýdyp bilmesek, diýmek bizim döwletimizde bizim sözümüz ýok. Sözümüz ýok bolsa o döwlet näme gerek bize? Näme gerek şoraýaly situasiýa kim şonu döredýär? İksan keza. Bira atlaryň piçiklerin etlerin ýanky milli lideri beýleksem şu milli lideri arkada diýip gezip beren şoň saýatyna bir haramdadı. Boldy. Muhammed ağa, inni biz 1 saat 45 minut efir etdik. Inni ýanky produktorlar boýunça bir öýtpikini aýtsaň, soň menim jemlap aýtsam. Ine Türkmenistanda bir näçe produktor men sana okap bereýin. Ýanky men ýazyp aldym ýörüýte. 1 minut. Ine Türkmenistanda kartoşkan we hyýaryň bahalary 3,5 etse galypdyr. Sitrus miweleriniň bahalary 2 etse. Sigaretlerin bahası 40 götürüm yokurlandı ve satıcıların aýtmagyna görä diýär bu çak däl bahalar yokurlanmagyna dowam etdirer diýär. Etlerin bahası 150 manat. Ýagny hemme beýlik produktlar maly. Diňe olaryň däl beýleki elektronik harytlar ve stroy material galyp başlady. Men ýene bir gaýdýan, ýatda diýän, daşyny işleýän bizim watandaşlarymyz. Öňden bäri görgüler közünüp ýörseňiz. Inni bundan beter işlemeli bolup, bundan beter puly bermeli bolsaň sebäbi Türkmenistanda bahalar ýok ýerden galdy. Olum näme? Ine nimeti ýanky ýapylypdyr da Iranyň. Sebäbi biz şu döwlete bagly, biz garaşy şu döwlete. Sebäbi öz ekonomikamyz ýok. Özümizde önümler öndürülen ok, hemme sortlar önümler öndürülen ok. Käbiler öndürülen yeterlikde biz hökman ýanky import etmeli bolýar. Biz gaýtyp eksport etmeli. Bizim ýanky TV waýryklarymyz, TV şertlerimiz. Biz diňe eksport etmeli ýanky az harytlaryny. TV may beren daýhany yer beren daýhany işleden görgülük köpekleri prezidenta ýüldönüp TikTok bu bir kelläňe sygjak zat däl o. Gara ödüler, gara dağlar beýtmäň o. Olu ýalan maskara bolmaly. Gerek yerine vurmaly mı, vuruşmaly. Gerek yerine vuruşmaly mı, vuruşmaly. Şeýdi bir açyk derejany galdyrmasak, bizi hasap eden oklar o. Olun oýnayan oýunlaryň şertleri bizinkä deňgelenok. Sen edepli, tertipli, kanunly ýolda oýnayan. Olur bolsa, beýle gara ýolda oýnaýarlar. Kezzapçylyk, tökmetçilik, telefon prawa ýanky şonu oýnaýarlar. Olar bizi utorlar. Biz ka wagt olara görä açyk berkirak hereket etmesek, biz utuluruz. Ine şonu aýtjak bolýan. Muhammed ağa boşlukda adım olsa yine koşularsın. Yok bollar men neme wende produktan stroy materialın onun hazayistvenni gerekli atlı İran'ın olun kalacağı hiç gurruntu. Inde melek İran'ın özü şuları eksport etmeye değerdir okuyup olmalı. Sebep iktisadiyeti darga değerdir İran'ın. İran'ın hem taraftan ol eksport etmeye değerdir dadı olmalı. İkinciden İran'ın üstü bilen köp yüklü gelýärdi başga ýurtlardan. Onu da inni gelbilmeye. Onu inni başga marşrut tapmaly, o beýleki marşrutlar hökmen öňkü ýol kirey nimette näçe üstüne geler. O ödem avtomatiski tawarlaryň gymmatyny galdyrlar ýokary. Şol üçin häzirki ýakyn geljekde şu zatlaň köşeşer diýer ýanak hiç illi friçini ýok, esas ýok. Şol üçin watandaşlar yeketek bir zatda şu haramdadalardan ýurdy diýilýär. Men aýtjaklarym şonda. Doğru. Muhammed ağa ýene bir tema galdy, onam gysa şaýt geçeli ine
Şu gün kabinet ministrinin yankı yığınağında Ferda Berdimuhamedov ine Türkmenistan'ın onak vekilin ve Russiyan ilçhanının yolbaşlarına ayırdı. Yine Amerika'daki Orazov meret bağdı yadınızda oldu. 6 milyon doları olay yankı on nimeten mülkanma şöyle Amerika'da. Neden kazanı vardı bilemiyorum. Allah biliyor. Ne şol adamı ayırıp vaktayınca hiç yere koyman ayırıp koydu. Onun yerine eten ayda deyip yankı önkü Rusya'daki dip представительствоның yolbaşını koydu da. O zaman Aksultan Turayeva olay alı boyunca men ayratayım bir çıkış edecektim. Şol ayal maşgala OON'u Türkmenistan'ı hem de Gülyal deyip gezip veren ayal 20 milyon kovrak bütün dünya cemiyetini ağırlap bizim serdarımız, bizim prezidentimiz hem de kovurya giyice ağırlap bulunu yankı Berdimuhamedov'lara el çarpışıp arkada diğerleri da deyip bütün dünyanın ağırlap gelen ayal Aksultan Atayeva şunu ayırdı işten. Onu derek bir kezzappa gavdanına, lübovunçalarının katına sıçıp, içip, vuruşup şöyle tarih varını eden adam Vefa Hacıyev, Maral Tay'dan katıp et adam yankı spezaklaşın yüzüne terip, yüzüne arap ağırlap bilen adamı yine herdir onu yani Birleşen Milletler Kuruması'nda Türkmenistan vekiliyeti koyuldu. Ne şu arada bir iki dolar ayırsak kovulurdu. Söz sizden, ondan benim boşum. Aydın. Mene Türkmenistan'ın Amerika'daki pasoli men tanıyan onu rektör üniversite Türkmenistan'ın üniversitetinin rektörü olan jurist ödi hem de düşünen adam. Ben onun çıkışlarından gördüm de yöne dudağa düşen adam da adam şu yolda oğurladı, şu oğurluk edenim adam dili kıyıtı oluyor da oğurluk eden adam. Yönemen şuna yüzlenecek oluyor. Siz şu yurdun kadrları. Siz şu yurdu düzeltmeli adam. İnnem özünüz bir yaştan geçtiniz. Sizin eğer şeyle gittiğiniz de sizin binamız olunuz. Hakiki binamız olunuz. Siz şu haramdadılın önüne karşılık görkezmeli. Siz eğer şu duruşunuza gittiğiniz siz en dünyanın erve adam olup gittiniz. Eğer Türkmenistan'a gittiğiniz de siz şöyle türmeye var. Siz dışarı yurtta kalacak olsanız onu dinlenin. Onu gelin. Şun halkın hareketine koşuluşup şarkında makale yaz, çıkış et. Şu haramdadalın edenetliliğini Türkmen diplomat hükmünü geldi bütün halka ait. Halkı kollu. Eğer şeyden halk belki sizi filar. Türkmen tarihine adın alır. Yoksa da bir eşek ölen yana ölüp gidersiniz. Haram ölüp gidersiniz. Öz halkının düşmanı hükmünü ölüp gidersiniz. Siz yoksa bir inteligent adam, profesör, alim adam, şeyle haram ölme. Men şuna içecek oluyor. Ol haramda da nemedeki oturana o barışlı ol bir adam demin onun ne iş adam diyecek ki. Ona tözün haramlarının gereği yok da. Bolluyum ben. Başka nimetçiklerdim yok. Men şoň suratyny gözük bolýana Muhammed ağa ine terdim. Ne şu ayal maşgala, ine şu ayal maşgala Türkmenistan bütün dünyada ine Türkmenistan gowy gülýaly zatip ondan interview da berýär şu ayal. Özüni diplomat hata berdi. Bütün dünýäni allap nime diýen adam ine özüne şuňa Aksultan Atayeva diýilýär. Şu ayal maşgala mun giýowsy Türkmenistan ýaryp ýör biznes etdi. Şolum şoň goragy. Şoň üçin hem biznes edýär, ýa giýowsyň üstünden hem Amerika'da oturup Türkmenistan'ın diktatörünü koru. Yine şuna yanlışlar. Ödem 20 milyon uğrak. Niyazov'un Lubovnitsa. O Niyazov'un Lubovnitsa. İni men aytjak bolýan adım Muhammed ağa. Ferdim. Men şol iki tane kezabım olsa şol adamlar ýüzlenýär. Siz Türkmenistan'ın çinovniklary, korrupsiýon çinovniklary. Sizde şans var häzir. Ya da ýygyňyza gaýtman, şöyle ubeş alyp şöyle galmaly. Ve şöyle yuvaş-yuvaştan görüşmeli, bir de koşulyanında ayrıtın görüşyanında. Ya da minimum intim oturma şöyle. Eğer de Türkmenistan'a barsanız siz basılyanız.
İkinciden basýarlar. Näçe? Köp bilýäňiz. Sizin bilýän zatlaryňyzy egerde ertek gün diktatorlar gaç gidene siz gürlürsek bütün dünya habarly bolýar. Şul ýanky çürük tohum eden zatlarlar. Yani siz garşy alamaňyz, siz olsa provozat etdiňiz, olar maskara bolup şöyle siz hemme zatdan habarly. Ol ikinci. Üçüncü, ondan başka siz ýok edilmeli näçe sebäbi? Siz Türkmenistanyň gelseňiz siz hop görýäňiz. Siz köp adamy tanıýaňyz dünýäde, içinde, daşynda. Siz ýanky çynonyň kökünde hop görýäňiz. Siz ýok edämeli. Şoň üçin dogan alşaňyzy häzir çekinde şo ýerde galyň. Ol bir praktika, diktator döwletiniň praktikasy şeýle. Pasollar şo ýerde galýar. Ine mysal hökmünde Hanaby. Göni aýtdy, men opozisiýa geçen diýip gitdi, ine Çehyada ýaşapýar. Sizin puluňyz bar, sizin nemäňiz bar. Siz Türkmenistana baryp oňdan nepeden çykardyňyz. Dogry düşünün. Egerde güýjüňiz gaýradyňyz bolsa, häzir şans opozisiýa goşulyp şunu görüşüp aýyrmak, soň hökümetde bu rolle işläp bilersiňiz. Egerde şonu etmeseňiz hem öz ömrüňizi ýanky oda tapaňyz. Pardon. Siz hop atdyňlar, şoň üçin özüňiz serediň. Ine biz şu mesajy size berýär. Hormatly dinleýär, ine Muhammed abi şunuň bilen biz efir gutarmady. Sebäbi Bor bolýar tawur Murad ağa. Bir saat 55 gün diýem boldy däl Muhammed ağa. Bolýar. Ekstra çykyş etmeli bolup ya Türkmenistanda bahalar aldy we bir topur jalybalar geldi Türkmenistandan nägelikler geldi. Nägelikleri berýän adamlar haýyş edýän sözler gerek gel. Küçük video diýäňiz näme produktdan bahasyny daşna goýýaňyz. Biz ondan özümüz näýe şunu ulunmaly? Tarawa bilen Juma namazyna Juma namazyna baryň. Biz Ramazan bayramyna çykýar bolly. Mundan beter bir garaşyp bilemdi o. Öň ýanky şu diktatorlygy ynanýan adamlar şu näýem gürlediler. Inni biz diýedik diýerler bolly şo. Men size gün aýdaýyn. Türkmen ykdysadyety uly çuňur katastrofada. Sebäbi bulan bergisi 45 milyarddan geçti. Inni hiç kim pul veren yok. Şurada pul yok. Şondan produktdan bahasyny taklap bilen yok. Intek valuta da galar. Intek etin bahasyna galar ýene. Bir top produktlar galar. Şoň üçin özüňiz serdim. Size durmuş gerek, size ýaşaş gerek. Kötülmän ýaşap bolýar, gülýär ýaşap bolýar. Size bagly. Jaý urjak bolsaň hereket etmeseň jaý ýok. Durmuş urjak bolsaň hereket etmeseň durmuş ýok. Döwletde, bakty döwletde ýaşajak bolsaň hereket etmeli. Başgalasy ýok. Hemmeňize saglyk arzu edýän we Ramazan tutýanyňyz kabul bolsun. Dogalaryňyzdan Allah eşitsin. İnşallah Cuma bayramyna, ýanky Ramazan bayramyna biz meselen çözükse indikide geljekde biz beýik musulman öňügden döwlet gurup bilerdik diýip pikir edýän. Bizim özümize bagly, Gurbanlyğa serdary bagly. Häzir durmuş Türkmenistanyň geljegi, Türkmenistanyň halkynyň her bir adamyň geljegi Gurban bilen serdary bagly. Olar güýçden gaçdylar. Biz gylym üstüne duglar, biz galsak gutordy, mesele gutordy. Şoň üçin häzir sizin durmuşyňyz sizin ýerňizde. Hoşsag bolun, indi kepleşikler çeldi.